İçerisi iyileşler. Sapara hoş geldiniz. Salam Muhammed ağa. İyileşler salam. Buyur Muhammed, sen nemerde biz bugün Ama dememiz aslında gündemimiz devam ediyor. Abdurrahman'ım hoş geldi bu arada. Gündemimiz devam ediyor diye ne al şol esas meselemiz yani önemli meselesi reforma. Türkmenistan'da bu 90'cı yıllarda SSR dağılandan soň SSR'ine köp adam demedi ya da täzeden gelse diýen ýaly bir manyda bir şoňa garşy bir neme duýýar. Gelsin täzeden diýen ýaly ýöne o taýdaýam asyl düýbünde nämeler bolup geçip dur, nähilek ýagdaýlar, näme esasynda SSR demekmek da separatynda isläp dagamady. Şo taýda bize gyzykly meseleniň bizim ykbalymyzda, bizim milletiň ykbaly, türkmenleriň ykbaly. Şo meselede birazjyk ýene-de sizin düşünje pikirleriňize neme diýäs, başwurýas. Has nemetmek üçin ýagdaýlanmady, gündemimizi anyklamak üçin. Şo taýda şol neme meselesi barda reforma diýilýär kän gurrun etdik. Bira türkmenleriň hiç agzamadyğı bir nemeler bar, meseleler. Şolardan biri emedir, lüstrasiýadyr. Döwründe agzalmady, döwründe edilmedi. İkinji birem şo reforma da siyasi reforma, yer, suw, toprak reformasy. Şol şuňky gepleşigimiz hem ildeşlerimiziň hem düşünjelerini, pikirlerini goşmalaryny isleýän meselemiz şol yer suw reformasy. Ol aslında gatyr neme mesele, giňiş mesele ýöne häzirlikçe şol nemeden gireli. Owa, Muhammed ağa aýdyşyň ýaly bu mesele gaty giňiş. Şoň üçin şu gün kiçiňirээk bir bölegine neme dilde ele alalyk diýdik. Şu taýda bugünkü temamyzdan belli bolşaly biz näme ýetirdik we näme gazandyk diýenen soraglaryň üstünde bir azyrak nemede pikir ýöredeli. Temamyza geçmezden ozal men ruhsat berseňiz bir video görkezeýin. Bir video bilen nemedeýin. Ondan soň gepleşimize dowam edibereriz. Näme diýdiňiz? Bolur. Size de görüner ýaly bir ekranymy paýlaşaýyn siz bilen. İnternetde bir video gabat geldik-de. Soň şunu bir azyrak diňläp öz pikirleriňizi şunun üstünde de öz pikirleriňizi aýtsaňyz. Когда Че Гевару поймали в его укрытии после того, как на него донес один из пастухов, кто-то с удивлением спросил его, пастуха, как ты мог выдать человека, который всю жизнь защищал вас и ваши права? Пастух спокойно ответил, его войны с врагом пугали моих овец. В Египте великий командир Мухаммед Карим сопротивлялся французской экспедиции под предводительством Наполеона. Но после того, как его захватили, был вынесен смертный приговор. Наполеон вызвал его и сказал: «Мне жаль казнить человека, который так мужественно защищал свою страну. Я не хочу, чтобы история запомнила меня как убийцу героев, защищавших свои родины. Поэтому я помилую тебя в обмен на 10 000 золотых монет, компенсацию за моих погибших солдат». Мухаммад Карим улыбнулся и сказал: «У меня нет такой суммы, но у торговцев есть долг передо мной более чем на 100 000 золотых монет». Наполеон дал ему отсрочку. Карим вышел на рынок в кандалах и в сопровождении солдат оккупации, питающий надежду на тех, ради кого он жертвовал собой. Но ни один торговец не откликнулся. Напротив, они обвинили его в том,
что он виновен в разрушении Александрии и упадке их экономики. Мухаммад Карим вернулся к Наполеону с разбитым сердцем. Наполеон сказал ему: «Я казню тебя не за то, что ты сражался с нами, а за то, что ты пожертвовал своей жизнью ради трусливого народа, для которого торговля важнее свободы их родины». И, как сказал Мухаммад Рашид Рида, тот, кто восстает ради невежественного общества, подобен человеку, который поджигает свое тело, чтобы осветить дорогу слепому. Katı manidar Tavol Abdurrahman katı manidar biz şimdi näme öýe goýulmamyza ýa-ni ürküdilen goýulmamyza geçeli. Şu gaýdy şey alak. Ne biz şunu hakykatdan biz aýdyp bersek halk bizim dilimizden beýle täsirli bolmazdy. Bular ýalak näme mysallar dünýede gatken. Yani Che Guevara diýeni Latin Amerika'da o Egipt'in ýerdediğini bilýäňiz, Mısır, Afrika kontinentinde. Biz Orta Asya'da, Orta Asya'da da şular ýalak mysal gatkendir. Cehalete kömek etmeň gaty kyndygynyň tutnamalary, cahil düşünmeýärde. Düşünmän soň bunam gapdalan ulanyp bilýänlerim tapylýar. Ulanjoklarym tapylýar. Ulanmanyda öz-özleri gyrlyşyp bermägede eme dörýärde. Men TV şu 92-nji ýyllara şu tarihlere erkek bolýanlar. Biz ine Türkmen halky üçin şu eşireti gelecek üçin garaşsyzlygy çıkan döwürleri entep çıkıp çıkmakanna bu nemeler perestroika diýdi, neme diýdi bu nemeleri setleri ýa-da hereketleri bady. Biz iqtisadiyetimizi badyr iqtisadiyetine geçirmeliligini düşünýärdik. Onu kabul etdik. Resmi döwletem kabul etdi bunu. O arada gürrüňeden ok demeden ok bolýan ýöne şu döwürlüň nemesine sin salsaňyz teatr saknatyna ýa-da gündeme çykan demeleri bu zatlaryň hemmejeti şu badyr iqtisadiyetine geçmeli o arada demedi. Bizim şoň öň planyna diýeli. Badyr iqtisadiyetine geçmeden tabiata ýüzü çökde. Çöken soň ýykyldy. Yani zirwe galyp ýokardan ýykylmady. Iqtisadiyet çöken soň ýykyldy. Çöken soň onu dowam etip bolmaýany yani ikaçeni tanap bilmeýän ýa-da bilýän adamlaryň hemmejetine mälimdi. Ikaçeni tanap bilýän bolsaň şuň üýtgemelligini aklyň ýetýärdi. Bizem bunu üýtgedip başladyk. Şu döwürde Türkmenistanyň 600 ogly diýen men toşna tiferleri bilemok bolýan şoň gatgoly bolmaly. Kalkoz we tawkozlar bar. Şu taýda on 5 milyon ogly onuň çakly mal. 2 milyondan bowrak ýyr çakly mal. Kalkoz tawkozdan emedinde. O hoçoruklyň eline kini hatap etmändi.
hususi sektorda hoçörklüň eline de mal arawada on hatawy aýrýar ýa onu bilemok. Onun ýöne biz şol ýa-ni Sowet nemesiniň savgodynyň malyny barada gurrun edel diýdik-de. O mallar bir wagtlar halkdan çöplenip alınıp o kolhoz guruluşy döwründe kolhoza berilen, demedilen mallar. Indi şu mallary o kolhozlar ýaşap bilen okdy. Ýaşamasy mümkin däl. Olary hökmany ýagdaýda. Ýöne däl hökmany ýagdaýda ýa-ni hususy eýeçilige geçirmeli. Ya eyle ya beyle. Başka da yol yok. Ýöne bilçiňiz ýalak suuna çenli şu kolhozlar, savgozlar atlary aýkan birleşik ýene soňa meňdes nähile ütgedýänem bolsa neme bol ýöne olar dur işleýän ýalak bolun ýöne o halk gotaýdy ne işläp çölüň adam bilýär ýa-da ýdili adam ýalak ýaşap bilýär. O biz şu reformany etmeliligini ilkulak ýa-ni aýdyň intellektual teknokrat eli ýa-da ilmi elita diýelim şolary bilen bir 5-6 aý düşünşdik. Düşündirme gaty kyn bolýady aramyzda bir kanak akademik bardy, 3-4 tane doktor nawuk bardy, 5-6 tane kandidat nawuk bardy. 30 ýyl, 20 ýyl, 25 ýyl işlän praktik ýokary bilimli spesialistler bardy. O şoňa meňdes bir 30-40 boly adam toplap bildik. O ilkulak düşündirmek gaty kyn boldy. Bir käbirinde 6 aýymyzy käbirinde 1 ýylmy diýtirdik-de düşünýänçe. Onuň olaňym her biri bir ýerlerde işleýär. Onu bir ýere getirip bir işin başyna nemetmede aňtat däl. Hertiniň öz şerti bar, ýagdaýy bar. Öwrenşen ýeri işläp ýören nemeleri bar, maksatlary ýa-da temalary. Hertine bir individualny ýakalaşmasaň olary çöpläp bolanokda. Şolary üýşürip bir tekit sanak dörejülük topor diýen ýalak edip bir at berdik. Tekit gruppa boldy. Şeýdip ýa Türkmenistanyň nemesini owo hojalygyny ben owo hojalygyna 92-nji ýyl bardymda. Yanvar aýlar bolmaly kandiýan dogry ýadyma düşenok. O hojalygyň bundan aýry ýaşap bilmesegini birinji günde gördük-de. Onuň şu zatlar bilen bize çenli biraz pikirler bolsa bolandyr bolunýany bir orta somut zat ýokdy. Onuň bu zatlaryň hemmesi biz özümiz gurnamaly bolduk-da. Spesialistler bar, bilýärler, ýaşap bolmasa onu bilýärler, ýaşabyň bilen okdylar, soň şu bize berdiler-de. O hojalyk biz o hojalykçy diýinden däl, biz senagatyň spesialistleri, parta arasynda senagat bolýar-da. O ýöne bizim kredişimiz, nemetişimiz, ýowur diýişimiz biraz ütgeşik o hojalyk nemetinden. Bolmaga çemeli biz bilemde oktuk. Ütgeşikligimizden bilemde oktuk. O burada başarjagymyzdan bilemde oktuk. Ony problemi bolany, bu problema çözümli ödülýär-de. O şeýdi başladyk. Şu wagt her udok doly analiz edildi. Nämämiz bar, nämämiz ýok.
hertini ayrı nädip o eýelerine vermeli. Mesele şodur. Ýöň halkyň maly kooperatif, kalkoz diýmek, kooperatif diýmek de. Şonu eýelerine vermeli. Yani bizde ýazgy pozgy näme ýok. O eýelere ýörük giden aýdy. Göçeni aýdy. Şol ýalak bir näme? Onuň bir kralşyp bir netije geldik. Yani 92-nji ýyla çenli 1992-nji ýyla çenli ortada yani kalkoz tapgodyň näme maly mülki bar bolsa şol ortada sermaýe ýalak gurup galmaly. O köpüň maly, köpüň sermaýesi. Ol adalmalam däl, gitmelem däl, könülmelem däl, garramalam däl mal bolsa. O elmide ama yani durkunu saklamaly şert bilen o şolary indi ýuwaşlyk bilen sermaýe hökmüne ulanyp yani täze hususy o fermerler mallarçylykdan başlaýyn golary ýalak täze fermerler kalkoz üçin gerekli bu fermerleri göretmek nememiz maktadymyz o on metodologiýasy işläp düzdük. O şol metodologiýalar barda, käbir barda ýoşlyk bilen gurrun vermekçi. O näme diýdi? O gelecekde näme bolmalygyny, ýa şu wagt biz şo nemeleri Ýamaşkandan kitap nemeden geçirýärdi. Ekspertizadan olin gaty ütgeç zatlar berýärdi. Biz şo adam bilýärdik bu arada biz gatyken ilmi iş diýende olan her bir ilmi iş hakykatdanam her pudoň her bir önümle çeninde sığır bolsa sığır, koyun bolsa koyun, koyunu ýa goçu bar, koyunu bar. Şolaň hersine aýry towu bar, doňzy bar, düýesi bar, aty bar. Şol ýalak hersine aýry tema nädip o hususiyetçiligi geçýär. Bu ortadan nädip ýok bolman ortadan sermaýe hökmüne galýa diýilen neme dildi de. Ýöňkü gepleşiklerimizde de agdak geçdik, göňe gaýtalap durmaýyn. Ýa goýuny bir 15 milyon goýun şu wagt kalkoz nemelen hasabynda. Şonu 500 goýundan taýlýan 5 ýylda ýerine gaýdyp gelmeliler şo 500 goýun. Onuň ýerine gaýdyp gelen 500 goýun ýene de başga bir ýerine gitmeli. O da 5 ýyldan ýerine bermeliler. Şeýdi per 5 ýylda ýanky goýun ýa-da fermer iki ette köpelmeliler. 1,5 milyon, yani 15 milyonu 500 goýundan demekden 30 000 birinji ýyl 30 000 fermer bolýardy. Indi siz galamgydy eliňize alyň. Bu hemme kişi üçin, ähli türkmen üçin öýüşdir. Ödüm hem gazaklylar hem sizin näme ýitirendiňizden düşünmäňiz üçin buny gazanmak üçin näme etmeliňizi buňa kimler bu zatlary durmuşa geçirmek üçin işläpdir, kimler bu zatlary durmuşa geçirmemezlik üçin iş geçiripdir diýilen ýalak nemelen hemme jetniň ýa üstünden
O barmak biz barıp bilsek nähilek debetçemizi bilemiz ok. Size gepleşin nemesinde akışını o biz şu temani o şu doğru açıp yetişmesek indikde doğan eder o öyle şu başını başlarlıydık o şu iyiden men yani ödüm bir check up edeyinip o şu beriyen doğruluğumu chat GPT'ye verdim de o bir de hata verip verdiler. Ya o mutal için şu koyunlarçılık koyuncu o 92. yıldan 2020 yıl içinde 33 yılda şunu içinde 180 bin o in ardından 500 koyunlu o kâvirin 2000-3000 ork gidenlerin tapılar içinde 180 bin fermer yani dine koyun bak yani koyunculukta meşgul olan fermer emele gelmeli. O ahli yetkileri, kıyınçılıkları göz önüne alanda sonralak oluyor. O yani yetkileri nämediğini aytıp bereyin şagalıydı, koyuniydiler ne çenli. O 7-8% şagalıydı, koyuniydi, ölü demesi var. Onun yine dur 5-6% qarradı, keselledi, yine de näme yeni alak. Sonralak yetkileri onun 50% sattım, ete verdim, iyiydim demesi var. Onun arasında yani priros 42% diyalak şeyler açık ya da. Şu hazap bilen nemedenle neme şuun kuğuna 180 bin fermer olmalı. Şolong malın san umması o dilingaları yalangam değil. O otun tapıp bilsen oluyor. Bir Türkmenistan'da yer var. Ben de geçip rotaylardan nemetsek olayım. Evet, neme ChatGPT sizin döwrüňizdäki eden ama ilmi amaly işleriniz ýaly araşdyrmaňyz ýaly derinlikli. O adam şolary ýalak prognozumuz vardı. Biz 17-18 tane o kitap yazdık. Çok kitaplarım hem bejetin yok ettiler. O näme üçin o edilenin soruny tez bermeliler. Ine şu maadlan bir prosentini yani köpelön malın bir prosentini tatanda 80 milyar dolar bolýardy. Neti diyor, demez düşünün. Milyard. Milyard. Aha. O gelecek yerine sizin alt bilmedik demeğiniz. Şimdi siz şu an Türkmenistan parti yapıyor da. Onun partiden alayan o yani valuy produktu çıktıcı var da gurrun yok. O yakli yiyen ekyen partağının o maksimal nemeti getirip verecek pulu. O 400 bin ton suyum o alyanında 450, 420, 400 o da planlı doğru diyen. Ona $1.000.000'dan hata versen 450 milyon oluyordu. O yine de 50-60 milyon çığdının pulunu 5-10 milyon lintinin puğunu koşursun oluyor. O kän olunno 550-600 milyon dolarlık o önüm oluyor. Onun içinde çıktıcıtını ayrayan oluyor. Onun daykan gelini hiç zaten düşmürlerle. O men partaçı olan falan diyenle bunu. O şimdi ben hatam yanlış olsa çıktın biri ortada düşündürüp versin ne? O indi bu parta halkın 60% o adamsı şoňulen meşguller. Ben ýöne mallarçylykda diňe goýun bilen demetdim de, yani katap. İri şahly mallarım var mında.
O inni bundan ağrık biz iri şakılmalıdı geçer. Yöne yani nemeti şol. O koyunlar yani doğru благоприятны biliyada. Yani şertler bolun yağdayında. Oňaýly şertler bolan ýagdaýynda 180 Oňaýly müň şertler diýeli. 180 müň maldar çiftçi. Mallar yöne malın tany milyarddan geçýärdi. 180 müň diýmegem 180 müň hojalyk iň azyndan diýmek, dogrymy? Howa iň azyndan hojalyk, onuň o hojalygym bizde maskara diýsegem bolýar da hojalyk bolany. Ortaça hojalyk nemeti 4,7 o bizim döwrümizde yani bir maskalan orta tany diýilýär. Onuň soňa köpeldiýän bolýan. O näçe bolýar? O siz köpeldiň. Ben ýapdan näçe oturmaýyn. 4,7 180 köpeldiýän da. 180 müňe. 846 müň. O. 846 müň adam maly mülkli, Birinci derejeli. sermayeli, geleceği nemeti üçün ayak üstünde duran hocalık oluyor da. Yani 180 müň içinde ulu baýlarym bolup bilýär da. 10 müň, 50 müň oýunluk neme de bolup bilýärler. Ortalama nemeni alýar da. Awa diňe 5 ýylyň içinde 5 müňe çenli goýun neme dip döredip bilýän ekenlerde. Şu 500 sany berilen goýundan. O goýun yeme bizim partamızda ýalagym däl, biz özümüz çarwa millet. Biz birinciden milli nememiz oyuncu köklemimize dönýärdi, o bir. O ikinci yani problemli olacak yerlerim var diýip o aydarlar iyileşlenmez. Bunu iyimine eylep olacak. O öğür meydanlar ne eylep olacak. Diýilen bir topur nemeler var da, soralar var da. O bunun ködütleri var da. Ne şu an partekleyen yerler var, partek yerlerde. Şu tayık malı iyi mekilde. Yani lütferne oluyor, yani lütferne mendeş, lütferneden has verimli var. Bir topur otlar var da. Onu lütferne, yani lütferne olanlar yorunca oluyor da. Yoruncadan 3, 4, 5, 6 yani verimli, o yetek sapar orduruyan, o mal için iyi nemeler, otlar var da. O otlar hem yerini hava getiriyor, yani sorlap yatan yerlerinde, hem malı iyi oluyor da. O ne bu yeme koyun var da dedik. Şimdi sığır var da. O şu atlar 2 milyondan kovrak. O batana tağlayan sığır var da. Yani 2 milyondan yok ortanın yemetini toşuna aydıp bilecek gel. Yani sonra ortalama hasabı için antat bolur yalak. O biraz az ya biraz kendi oranında da vurulukan neme yok. O da yedir koyun yalak. Her 50 tağlayan sığırdan berip o 5 yılda iyini kayıp gelir yalak. Yediliye o birinci yılında yani tablette de 50 müň yeme vardı. 50 sığırdan berende 40 müň bolýar. O 40 müň. 40 müň fermer. O birinci yıl.
oluyor da. Her 5 yıldan yani 40 bin kesat ya da 80 bin oluyor. O son 120 bin oluyor. Şey gidiyen. O yani olan tığırların tanının ötüşü geometrik progres bilen ötüyor da. Onu hata etmesi neme? Katı gıdıklı. O da ummatsız. Eğer sıfırlarını açacak olayım ben. Смертность, допустим, 5-10%, выбраковка 10%, реализация diye, yani ETH'da 30%, şunu menbeş, şunu bilen yani prirost 30 bilen 50% arasında yani ötüşleme diye de. O sığırlan tani sığırımı tapıp bile o koyuna taptım onu. Muhammed senin tanışansına arasında koşulup bir kömek verir ya. Menem sorak gördüm şutayla diye 16 milyona yeter diye. O. Yetekip deme yetmeli. Вступление. O fermerler demesem koynumuz sıkıyadan nememiz sıkan ok. Sığırımız. Hı. Her 10 yılla 2,16 etse köpelmeli. Bu arada kendi 8, 9, 10 etse olay. Yani 2 milyon sığır.
O 20 milyondan geçip gitmeli. O 60-70 milyon fermer tozoluğu emele gelmeli. O inni 180 milyon bilen o 60-70 milyon koşan olun ortalama 250-260 milyon tozoluk oluyor da. Maldarçılık bilen. O maldarçılık diye yani sığır bilen koyunun maldarçılığı ne diyen neme hocalık o onun yani 4,7 neme diyen 2 milyonun aşık diyen millet oluyor da. O indi şu 2 milyondan aşayan millet şu tayda ne reforma geçen olsa mahalli, mülklü, o sermayeli, işli, güçlü, o ekinli, dikinli adamlar olmalı. 200 milyon. O ödünü adam hata edip bilecek. Ayağının üstünde duran. O şöyle adamlar şu at niyirede. Şu 2 milyon adam. Türkiye'de, Germanya'da, Polşa'da, Ortiyet'te o köçe tüpürüp bir 20 o karrıtına seyredip bir hayti o uborkut netip bir hayti o ya şu reformanı geçirmesen bolon zat yitiren dağdınız Sapara fikrinizi hem bölen velin siz hazır nemettiniz de geometrik progresi baradaydık geçtiniz. Bu neme köpelişini dinle bir maldarçılık bilen iş meşgullanan adamlar 2 milyondan gowrak deyip nemettik ılalaştık onda. Yöne bulardan emele gelen bir önüm vardır ha. Şoları hiç kim işlemez miydi? Şoları hiç kim işlep o tayda iş yeri açılmaz mıydı? Gelecek. O tayına gelecek. Sen radyonu yeme hovluktum. O tayına varacak. Ben varmalı. Yankı mallarçılık oyun olsun. İrşaklı neme olsun. İkitem çiğ mal öndüren önümü çiğ mal hataplanyanlar. Yani o tüydüm. Yankı tüyd önümleri bu doğunun çiğ mallar. Et önümleri Pudo'nun çiğmallar, onun bu derisi, o deri önümleri, ipur pudok, emeleler, o çiğmali, onun yungu vardır, yani koyunun, hemen yungu sonnalaktır. Onun bulon derisi vardır, yani pedeki yiyin, demesi. Soňa çenli hemmeti bir önümçülüğün çiğmallar. O bu çiğmal nemeti segmenti Endüstriye. o giden yan tenagat diye adlandırılındı. Yani şulardan dörecek önümçülükleri şu mallarçılığın yan tenagatı. O aslında yan tenagat değil. O şunun için mal çiğ mal resurs oluyor da mallarçılık. O yöne biz düşünüklü olur yalak. Döretçök demeti yani biz 180 bin o koyun narçılık bilen meşgul olayan bilen o 50-60 bin yani irşaklı mal neme diyenleri koşumuzda neme emele gelen oldu ne yarım milyon nemetini açtık da. Bilen. O yan tenagatı bu ketveti. Ketvetlerim ken. Yan tenagatı önümçülük korku diye de. Köprak olmalı. O önümçülüğüm yine de yani bu topor segmentleri mecbur halle dörü diye de. Zavut fabrikin bir grup vermeli. Ama misal için maşin sayılarını bir edim etmeli. Logistikasını, transportunu bir üçün etmeli. Transport bulunsa ona yağmur transportu bir dör etmeli. O zincir olup gidiyor da. Yankı sol 4-100 bin bir neçe ettes olup gidiyor da.
Oho. O Türkmenistan'ın şu atki İtlatan'ına seyretseniz o 53 yetmelem değil. O bizim durumda yeten oktum. Hakikaten bir şeyledi. Onun bunun bilen paralel bir nemede o yer reformu tam geçmeli. Yerim hususi eyeçiliği geçmeli. O da iqtisadi dolanışa girmeli. O siz Türkmenistan'la yerin pulunun yani pulu urundu yani hususi eyeçilikteki yeri yani bağdar iqtisadiyetinin içine targov nemen içine dolanışına girenleki mesverini hata etseniz onun üstüne yani mallarçılık nemenem koştuğunuz şu iki segment sizin qadınızın nevtinizin o veriyen girdeçinden o eşireti ya da muktari hiç az değiller. O yani ne düşünüp biliyorum. Köp bolaymasa saparağa. Hem neme bu eşireti neme sebebi adamdan elinde personalından o birini meteş derler. Sen özün yetiştiriyen de yani bir yetkin şagaları mövcüğüdür yani de. Onun ne de adı idirip bilsen neme. O beyleki kağıda nevitte o sana ne geleceği belli değil. O hadina var böyle hadinanı bir adam eline geçiren sonra sana gelmediği mümkün ne. Şu an hakikaten gelin o da. O hadina da bir adamın elinden. O ten malını yani 180 bin malların elinden o mallar bilen o. Kanun işleyen oldu. Hı? Yok. On gele giydecinem edil qardan yani tağa soğur yemet bilşiyalar edip bilen o. O ne yitiren de adınızın nemeti şunu siz yani hata edip nemedin ödünüz her yerde öy işi her bir Türkmen için değişirler. Onun bu mekteplerde yok okuyucularda o uzatlan o dersi nemeti geçmeliler. Yani Şahsi. Kıvatla ne için bolmadı diyle doğru sizden o men bekleyen neme o bu ne molonu ummatı zat yitirilen zat o yönü ne için bolmadı ne için boldurmadı o şu doğrulu ne mi oldu şu doğru bir sizin fikir nemeniz bilen sotay parmağı berek de şu doğruda o yani siyasi taknada kimler vardı o gündemde hayati temalar vardı. O kimler ne hemen kuruluş geldiler, o ne hemen ömür sürüyediler. Ne hilek fikirler, ne hilek yani geleceğe ya da şu doğru layık o işler vardı, söz veriliydi ya da hareket ediliydi. Dilen yalak ummatı sorular vardı. Ben sizden şu soruları bekleyen. Bu bir. Onun bu işe bir topar adam katlaştı. O katlaşan adamlar kimler? Onun son bu yatırılı. Onun bunu yıkan adamlar orta çıkmalılar. O yıkan adamlar kimler? Kimler katlaştı? O ne hemşin edildi? O dilen yalak soruları. Biz cevap tapmalı. Onun şu vatka taknadaki adamlar alıp barayan siyasetı vardı. O ne ilek siyasetti? Bu bir. İkinciden o ben köp kişiden soruyan ol bir de yaştam yok diye. Havarım yok diye. O da doğru. Hem çünkü havarım da yoktu. Sizden doğru bekleyen ne? O. Hem çünkü sizi haber etmediler. Haberle etmediler. Gazete yok muydu? Radyo yok muydu? Televizyon yok muydu? Ya bu sebepler ne? O.
Ben şu reforma katlaşyanımım. Ben aytmasam şunu başka aydan adamım yoktu. Ben pırtana ettim, ediyen dipyoralak adamlar da deme de var da. Yani eden de adam ben ettim dip kıyırıp görmedi anlattattılar. Onu yankı gazet jurnal var olsa, radyo televizyon var olsa aytmalı olun yankı hünerinin, kârinin hem vazifesi hem borcu. Owa şol döwürlerde yzy gider, bir giden gazet, jurnallar çykarýardylar, öwýärdiler, ýene näme diýerler. Ýöne aýdyşyňyz ýaly hiç kim siziň edip başlangyjyňyzda hiç kimin habary ýokdy. Hem şunu edilmedik. Bu belki de önemlilerli patap edendirler. Bu sorağı ben size vereyim. Ne siz yaşan oğlunlar. Muhammed. Yani Muhammed Bey topu size geçirelim. Ya Muhammed yoğun be yemesini koyup kaçık gideydi diyen. Bu bilir. Özel bariyalı görünüyor veli. Mikrofon yapıp. 5 minuttan dolanacak diye. Ne ayttınız da şu zatlar adamların eline şunyalı finans taraptan hiç kime garaşlı bolmajak ýagdaýa getirýär. Bir finans taraptan garaşlı bolmadyk adamın bir eline güç kazanýar, dogrumy? Indi aýdyşyňyz ýaly islen şeklinde bularyň elinden 180 000, 250 000 adamyň elinden bir gijede bir zady elinden goparyp alyp bilmejek ýaly. Bu neme bularyň bir güýçli aktyor diýeýin. Şol adamlaryň eline güç geçmeginden gorkýarlar bunda. Näme üçin etdirmediler bu zatlary? Ýa-da şu wagtky mailnamalary başgaçamydy? Başka nemeden, başka tarapdan bu milleti ayağa kaldırjakmydy? Bir nemeler bardyr ha, şolaryň ritorikalary şol wagtga aýdylýan. Ya bir de işimde etiyorduk. Ritorikolları bilen bizim kendi bir işimiz bolmalı elde. Hem işin edip benim ritorikan etsen ya işin etmeli ya ritorikan etmeli. Yöne bir iş aydıp bileceklerdim. Katı maçlarını alıp barlayardı. Bunu yankı halkın hükümetin böyle kuruluşlarının görmemedliği, bilmemedliği mümkün değil. Düşünüyor musun? Yüzünden mümkün değil. Her heptede, günde diyemek, ayda diyemek, heptede diyen. Her heptede bir oblusu. Yun adama oluyor. 100 mi, 900 mi tanap duran adam yok. Her oblusun aktif katlığı, yani kaymağı diyorlar. Brigadierlerine çenli. Gazet, jurnal, televizyon, milisiyeti, kağıbeti, yine neyemesi bağ olsa, hemmesi şu yığınaklarda bağdı. Bizim şurada gidiyen nemelerimizi iyi veriyorduk. Biz gidiyoruz, sizden davet ediyorduk. Sağlık iyi veriyorduk. Hem yani devlet kuruluşlarının hem becetini. Bu resmi merkezden gidiler yalak, merkezden regulür dediler yalak. O kağıtlar patlanabilenler, prikağıtlar rahatlarım çıkar diyorduk. Yani kabinet ministeri kolum çektiriyorduk. Yağıttan çıktı, bilmedim, devam etmedim, diğerleri yalak bakana da koyum yoktuk da. İşi biz katı profesyonel ediyorduk. Yöne şu medya tarafı yoktu bunun. Yok, hiç yerde ağdaların yeri yok. Ağdaların orada siz bilerdiniz. O da sizin kakalarınız bilerdi. Ha?
O ya da gadet jurnallarını ne şu at dördünüz çıkardı. Yoktur ne. Şu dövrün gadet jurnallarını televizyonetini nemetik görün. Komentar yazıptırlar Safar ağa. Türkmen gazete okumak için değil, mahorka dolamak için deyip düşünüptürler diye. O mümkün şeyledir. Olun yönü onunla da yani radyo mahorka dolap bulunu o ya televizyona. Birin kulağın bilen eşitleyen beylikin gözün bilen görüyen hemen kulağın bilen eşitleyen. O bu yani gizli nemeli rap derler, gidip bulacak rap derler. Böyle resmi hem dokumentlerini çıkarıyorduk. Her obulsa o kimin neyme cevap veriyen de çendi. Onun haysi kalkoz ayın niyachetinden başlamalı, niyachetinden kuturmalı diyilen yalak tağırını çendi. Onun cevapkarlarını çendi. Yerli, nemeli, onun merkezden kim kardiniz de diye, ya kontrolir de diye. Sodatlar hem necetinin arşivde dokumentleri vardı. Olmalıdır. Onu ben özüm yaram ton bilen de. O ben işimi edemde kat jüre diyendirin, o düyüple diyendirin. Bizi öğretili şunla alakta. Bizi şeydi terbiye edildiler. İş tutuşun şunla alaktır. O diyem için yok. Merkez nemede, radyo televizyonda, gazetede, jurnalda. Ne? Altına sıra bilen gabat geliyen deldir. Şu vakti ne jurnalistleri, nemeleri sorulan kimler vardı? Kim jurnalistti? Kim yazıcıydı? Muhammed Bey elini kaldırıptır. Yani buyur Muhammed. Ama başlarsınız. İldeşler Safar ağa şol. Yani Gene buraya etmeşi atnaşıyam mı? Yok girişte de neme yanlış kapıdan giren yal oldu aslında. Baryan yer şovur yer şol biz neme garandık, neme yitirdik yani. Şimdi şu tayda yankıyalı bir edilen düýpli işler var. Yani neme var da neticesiz galan soňuji neticesiz galan. Oňam düýp sebäbi şol ýanky neme meselesi var. Türklerde teşvik diýip bir söz var da inte näçe gedegeme gaýtaladyk. Onu inte türkmençeden tapmadyk şonuň. Amtyldymak diýip aýdy bilsegem boljak. Teşvik asliýetinde şol bir ýurduň urukturmak ýa-da teşvik etmekde. Indi düýp manysyna düşünýäs ýöne. O yani Türk dili, Türkmen diller, o Türkmenle yok bolsa şu teşvik bolup galýandyr. Onu şeyle kabul edelim şu wagtlyça. O başka da alternativamız yok. Bizim endüstriyel ya da teknik dilimiz, terminologiyamız yok derýalyk azdır ya da garipdir. Oň bilen öňçülük, bizim dilimiz bilen öňçülük görýärlik dilimiz yoktur. O teknologik neme teknik dilimiz gaty edebi dilimizden hem hat garipdir. Bu edebi dilimizden hem baýlyk ne derejedegini. Onu men gurlemeler, nemetmeler, onu dilçiler, nemetçiler nemeder. Olun ýöne bizim teknik dilimiz diýelim düşürüp bolmaly nokta. Owa sapara gynalsam şu günkü bizim dilimiz edebi dilimiz ýa dilçilerimiziň hem nemesi ýanky hemme hyzmatlary sag bolsunlar ýöne siyasata hyzmat edýärler da şu taýda nähilek bir nirden owadan söz tapdylar şularyň nemesini ýokarlandyrmak üçin diýip höweslendirmek halkyň gözünde höweslendirmek diýeli ýani şu taýda esas mesele iqtisadi bir nemede mesele iqtisadi bir sorun olam şu halkyň ýagdaýynda ýani şu halk häzir 30 ýaş ýyl mundan öňki bolup biläjek nemeleri biz zat etdik da Safar ağa şu zatlar gurrun berdi bolýan şu taýda şoň häzir hasabyny çykarsak ýa başga bir halkyň ýagdaýy başga bir nemede onu men köpregem gaýtalýan ýöne şu arzu etmänem
bundan 3 ýyl 5 ýyl öň aýdypdyňyz sapara. Men şo wagtynda oňa düşünmändim. Şol türkmenini arzu etmänem ýadyndan çykarypdyr diýip. Häzir şuňky gün gelen ýerimizde men şonu gördüm da hakykatdanam arzu etmäň nämeligini gördüm. Olam bir esasy düýbi bolmaly-da. Mysal üçin bir howada uçmany arzu etmek däl-de hakyky bolup biläjek zatlar arzu etmegem ýam näme bolupdyr da biziň halkymyzda, biziň jemgyýetimizde şol ýatdan çykypdyr. Ine has gündelik meselelere üns berilipdir da. Şol aýdýan zatlaryňyza men daşyndan başga materiallar bilenem ýygarlap gördüm bolen şo taýdaky şol halka paýlanyp berilende ýer suw reformasy ýanky şol döwleti degişli emlakleri döwleti degişli diýildi SSR-den galan bir düzgün ýöne halkyň özüne degişli emeleri emlakleri şolaň özlerine berilen ýagdaýynda nähilek derejede ötüşe gitjekligini şonu 30-35 ýyl mundan öňem şo zatlar aýdylypdyr. Häzirim aýdýas, ýöne şonu üstüni örtmek üçin ýa-da şondanam has bir howaly diýeli şondanam has bir süýji bir zatlary gurrun berýän bir neme bar da gatlak bar. Şol üstü örtülýär-de izgiderine şo döwrem ýaňam aýdyp geçdiňiz şonu şol halkyň iň bir nemesini, ykbalyny, durmuş ýaşaýyş şertini ütgetjek bir mümkinçilikleriň üstünde işlenip berke biz men öz adyma aýdyn biz mediada näme görýärdik? Şol türkmen maşynyň ýüzüne öwüp ak saçly perişte diýdiler, Hudaý tarapyn uradylan bir kurtarjy diýerler, halas edici diýdiler. Şol şowaty halk utanýar da şo zatlar diňlemäne utanýardy ýöne. Diýmek sesini çykarmandyrlar. Şoň ýaly önemli işler edilip durka başga zatlar hödürlenipdir da halk köpçüligine. Näme üçin? Näme üçin? Azda kanda şu soňky bolan şu wagta şelli içinde gezip görünmez üçin. Men birazcık giňişirä edip aýlaýyn da soň demedeň sapara. Aylap da olup görme gönü iň ýakyn ýol gönüdür. Gön ýoldur. Aýlansa gazaşarsyn bu ýerlerde. Kratos sestra talanta diýişýär, gönümel basber ha. Ýok, indi näme üçin aýtjak bolýan aýlamak diýäniň sebäbi şu ýanky gönü näme bolanok, gönü barp bolanok da şol näme üçin çoň ýaly bir önemli meseleleri gönümel nemesini ýetirmän hawaryny aýlap näme diýerler da ýanky başga zatlaryň üstüni örtüp şu günkü günümiz şoňa mysal da häzirim biz täze Türkmenistanyň ideologiýasyny orta tutur gaty gymmatly nemeler gurrunlar edilýär bolen şunam näme diýerler da üstüni örtýärler, bulandyrýarlar. Şu 30-35 ýyl mundan öň edilen hereketler bilen häzirkide bir paralelinde bolsa da edilmeňdeşi bolmasa da paralelinde bir neme bar da bir hereket bar. Ýoş-ýoş muňa söz tapaýmasak türkmençede intek türkmeniň siýasaty indindi gelişmeli, indi ösmeli bolen onam bulandyrýarlar da. Aparagyndy şeylerek näme diýin men? O söz maňa berýän şey diýip düşündüm-de. O size pas bereň diýen ýaly. Men gönürek demedeň. Adam atlaryny o käýerlerde tutan, käýerde tutman özleri düşünýändir. Mediýany nirede koordinir edilýär. Ýani Türkmenistanda ýani şo döwürlerde. Ýani medeni nemäni prezidentiň ýani pres demesi bar şeýlerini. Slujbasy. Onun ideologik bir bölüm vardır. Yanına kaptalynyp
Ya onlardan propaganda diyen hem diyen olsa atmadır. Sapara Solar sakna näme çıkmalylygyny tetkikleýärler-de. hava sapara gysgaçyk goşup geçende bölsen başlan şol hemme edýän işlerine hem şol döwletiň adyny edýärler da döwletiň demesi diýip edýärler. Döwlet mediýasy ya döwlet guruluşy. Başka medya ýok. Başka medya barmy? Yani döwletden başka medya barmy? Ýok başka. Başka medya bar bolsa. Sen berdin, ben vermedim diýip jedelleşer ýalak. Başka medya ýok, şunam ýok da. Oňam ýokdy. Şun net taşynlar, net internet, YouTube, o emeleýärli. Şoň üçin bardy. Şondan peýdalanyp gurlap otyr. Sapara. Reform edenimizden şu YouTube'a ta bolsun aýtmaly. O başka maňa ta bolsun aýdyp YouTube bolmadyk bolsa bunu o bizden sorajak adam ýok. Bunu senden soramadilar. Şu wagt aýdamda da aýdýarym diýip bilen oklar da. Sapara gönüläp aýtdyňyz, kiçiňirээk gönüläp bir kommentariýa ýazypdyrlar. Yani Näme üçin bu zatlar edilýär diýeniňize bir jogap hökmünde ýazypdyrlar meň düşünüşim boýunça. Halk bir adamlyk rejimden çykmazlygy üçin siziň ýöretýän reformalaryňyza garşy çykandyrlar diýe. evet. Bilmedim. Şondan ya başka da attan bir inni biraz fantezi bir dediler. Muhammed Aylat görün orada ben bir fantaziya geçeyim. O yankı şu reforma o başa vardı. Durmuşa geçti deyip hata ederler. O da bol bilecek bakara şeyler. O şu reforma durmuşa geçen olsa o niye bu yağda ne ile kulurdu? Gözünü getirip bilen misin? Ya da çok kabinet ministerdeki oturan adamlar. Ne bir Ya tarap da o men başlıklanma. Onun men yanımda menden başka yeni de 8 tane zam minister var. Yankı reformalar olar için menden ha yokum gerekli hem işleri o biri mallarçılığı kuryerinde oturuyor. O yine biri ekrançılığı kuryerde oturuyor. O biri parktatını yapıyor. Ya parktatını tatıyor. Yine şoňa meňdeş. Bizim kur ortak iqtisadiýat bolanda hem meksänime. O şolong içinde yani şu başa varan orta şolong ýagdaý näile bolardy. Näme üçin ýagdaý näile bolardy diýip sorýar. Ana şu wagt döwürdäki şu dan ministeriň o ministeriň de öllüp o dan ministerler o diýerlerken o ölene madyr ýaktyk bolýar. O şolardan sorak görüp o näme geçirjek bolup şu iklim diýilen bir deme wagt bolýar. Dip sorak görüp bilýän näler. Şo da urda da bilen okdular. O ben ministrime kendir ýemesi ýokdy. Ýöne bir gowzady taýinlap beren da gol çekdi ýa-da gol çekdirip berýärdi. Yani ýokarky nemeler çekmedi bolany. Yani zampret ya prezident çekmeli olanı akidip çektirip beripbilýärdi. Şoňa hiç ýok diýen okdy. In mükemmel ýanky nemes goşandy. Onda ul goşanda. Ýöne şu reforma döwlet tarapyndan ne pul öwerilendir. Onu büdjete teredik gören. Saparıklıyım bunu yüzünden etmeli alak. Hakikaten yüzünden ediyeni alak etmeli. Onun ne teredin o büdjetin arşivleri vardır kaldıraymalıdır. Şu zatlar için bir köpük yani büdjetten verilen olsa o aydık versin. Onun bunu geçiriyor. Onun hiç katışan yerleri yok da. Hiç tadını katışan yoktur. O tehdit vermese nemeden yoktur orada.
Onu käbirinden bir 100 gram senden soğurayadık da. Böyle arkayınlık nämeden dip soğurayadık. Onun käbiri o biraz kelle kızdan soň aýtýardy ýüregindäki. O tek daýganyň ýertir baý boljak we garyp boljak. Maňa näme? Men şuň diýär. Maňa näme peýdasy bar diýär. Maňa men ine o mal narsyna jogap berýän diýär. Maňa näme diýär. Men aýrymdan başga zadalama o diýär. O köpüsiniň düşünjesi şondalyk. Ne şu O ýagdaý beýreklenken şondalyk. ýagdaý nähili bolardy diýen soragyňyza kiçiňrak bir neme şuň ýaly sorak bilen sorak berjekdim da. Bir tarapdan sizin edip oturan zatlaryňyz aýdyşyňyz ýaly halka peýda getirjekdi. Ýöne olaryň edýän zatlary diňe özleriniň peýdasyny hereket edýär. Ýöne şu zatlary halka ýetirilse, halka munyň nähili ýalňyş bir zatlygyna göz ýetirse, soň olar oturan tahtyndan soň tahtyn taşlap ýene gitmeli bolýarlar. Şondan gorkýandyrlar belki. Yo, o käbiriniň tagtym bir tagt derýalyk tagt derler. Buradan ministr näme tagty bar? Tagt derler, bir oturuş. Yo, onun gözünde ýa bu girdeji getirýän bir uly bir sermaýe diýilip görülýär onun gözünde. Şondan gorkýandyr belki. Bilmedim bolun ýöne şu işe bir ýanky göwün beren bir gatlak bardy. Onu gazerli ve şolar bilen neme diýdik de ýöne. Bu sapar iklime gerek ýalak da. Däm edilen bolsa doğru bilen edilýärdi. O bizim doğrumuz bilen. O ne ben institut açtım diýene. O birden minister institut açıp biler tarihte yani Türkmenistan tarihini bolan zat. Ya boljak zat. Zam minister. Men hukukum ýok aga. O hakykatdan ben institut açmaly hukukum ýok. Ýöne açmasak bolan ýok. Onu açsak bolsaň öýdüň gorçakdan aç diýdiler. O şeydi açtı. O institut açtık. On büdjeti olmalı. Yok. Tüyümüzden veriyorduk. Tüyümüzden yani kara katsa döretmeli olduk. Sonra söylüyorduk. Ondan bir 40-50 adam yığınadık da. Onun önkü işleyen yerlerinin avraya mulu, aylığa mulu, yani taşlak teňýany geljek nemelerim yok da. O sen kimdi? Sen buradan minister. O söz berende de üstündäki yok diýse beren sözüňe owa diýer. Olar näde bir bawadet özüňe geçirmeli, pul bermeli. O jaý yok bolsa jaý bermeli, maşin yok bolsa maşine bermeli. O. Onun edeni işine o plança diye şu plançatını vermeli. O işi şey diýerdik ne 8 sanak öğrencilik grupa herinin yani etmeli işleri o adından zatına çen yazılan onun tavsiyelerine o bagadan plança milyon rubl o şonu sakıldadık beriydik. O şey işledik. O devletin hiçbir kapsatında da yoktur. O. Onun hem becet cenayet. Bir aptaldan teriden. Ýöne bizim reformamız Türkmenistan'da neft gaz vadiýelleri. Gazdan 1-nji ýerini 4-nji ýerini dip gyryp aýlanyp bolýar. Şu reformaň berýän nemesi sen gazyň bilen neftiň ikisini goşaňda da şondan kän. Ne bulardyň önemini düşündirmek üçin aýdýan bunu. Bunu sanak görseňiz, inde çoň eliňizde ruç gazy galamyzy alyň. O 5 kelçen tanap bilýän bolsaňyz. O bolmasa da ChatGPT demedin, hasaplap berýär da. O tüm näme ýitirenigi. O
Sonra gidaççılığı hemşire edip öğrenildin. Tevapleri katıyor şu tabi. Bu bir küçük yerim zat derler. Ödem şu bilgiyi ummatır trilyonlar baylık şu. Ayda oturan dememiz var da. Şu baylığı biri oğurlap bilen. Şahsi Ya da şu oğurlayan adamlar var, oğurlu eden adamlar var. Şöyle hem cemle, bağırtın cemle. Onun şundan gelecek gideceğine terediğin bir kaptanını koyun. Deneştirip görün. Şunun çok nemeni biri oğurlap bilen. halkın eline Oğurlayacak geçmezliğin önüne geçiyor. O aşağı düşüp ölür ya. O yönü bunun önünü almak için yani oğru edilip başladılar da. Bir yan uzundan oğru vatandarlar. Taptım diyendirler, boyun aldırandirler ya da yönü şeyle demedendirler. Yönü polis geçiyor diyemediler de hiç yerde. Ne jurnalisti, ne apazitaniyeri, katı gen, ben şu apaziti diyen adamlardan gen görüyordum da. Ulan bu zatları bilen o. Şu zatları bilmese apazitaniyeri olma ne hemen gerekti. Ya da hem bir nemeden kurir dedil yani. Şunu görmemedliği için. Edil şu at beni gören oklara. Hükümeten gören ok. O ben apaziti diyenim gören oktu. Görmediler, görenim gerek geldi. Son için ben sizden değil, ya biz sizden değil livay diyetse, hakikaten bizim kubaşımız başkadır. O iza seride görülende bir menzap dur şu hareketler. O. Ben şu at yani şimdi ötecenliğimi kovum oraya ben dostum. Ben şu doğutluğun üstünden düşmeyeni kovum oraya yalap onun yönü mecbur nemetmeli. O ne arattıkta bir yedi işleyendir. Kovuyor. Yoksa anla var. O. Şu at Niyaz'ın pres slujbasını işledi. Oho. O. Onun gene de adattıkta işleyen Demi Bugayf diyenler. Aman Rat Bugayf ne? Sol onu Bedeviyat sunmutta işleyen Bayram Nemeyev diyenler. Bu beyleki demeler. O. Şu Agit Poyuz şunu var. O yartı yurdun taşında bu tarafta, yartı bu tarafta da. Agit Poyuz'un lokomotivi bir vakit ortadan ayrıldı da yok lokomotivi. Yani şu Agit Poyuz'un içinde kalan, vagonun içinde kalan nemeler şular. Ödem ütken yok da. O tədəti yetişiyor, onun yani mektebi var. O yine de o tecenli oğlancık vardır. O oğlancık diyen epey adam. O ağrım benden ama ağrırak olmam mümkün. O adını doğru bilen yok, ben tanam yok, ben kesini eşleyen. O bir tapar yarım tapar belki de telefonla da attı. Satışan olmam mümkün, o da kendi yardıma düşüp duran o. Yani o tarafta propaganda ne diyete. Şimdi ben olara da düşünüyen ne? Onun kârı bilen o haridini ya önümünü bağlara çıkarayarak onun bağları yok da. O yani alıcısı satıcısı hükümet. O hükümet iş vermedi olur az vermedi. Onun çağatı var, çuğası var. Onun kadar ben düşünüyen. O yani yukarı uzayı edebiyat ve sunut hem jurnalistik devam edip onların yılda 20-30 tane, 100 tane, 50 tane çıkarı otuyor da. Onların bir yerde çölüğün beli. Propagandanın yankı ya bunu övmeli ya bunu yamanlamalı. O başka yankı bilon demesem yok da. Yankı
hünerini manipulize etme mümkünçülükleri yoktu. O. Yönü iş şol bir iş. Alatlık radyatı yani prezident kabinetinin o pres slujbasının bir filiali alak funksiyonu işlep görülür. O şu aydan adamımızın şu tayda işleýändigini eşitende häzir näme diýsem söz tapam ýok da şonu näme etmege. Bolýasyň şu tayda işläpsiň diýeli o günä däl. Ýöne şu taydan çykandan soňam şol rejimi goramaga dowam etmesi bir hili aýylganç bir durum. Başka nemeleri yok. Yankı Badar Kıadetine geçilende yankı arz talap deyip bırak bada. O ten kärine ya hünerine arzu olmalı, talap olmalı. O bular kärini ne yani manipüle etmeli, plöwürmeli. Yani koyunmak bilen oklar. Yani kıyalık tığırmak bilecek geller. O drone adam çıkarıp bilecek geller. O kuruluşuk ya karış onu da ullokan neme dem kendiyen. O başka da hüner yok. Ondan yani o kağıbı ne bulur? Yani şu atdaşında o bir tövüştürüp demet börünler vardır. O içindeki propagandiysam şu tövüşüyenleri absurda dediyendir. Bunların ben o soruları tövüştürüyendir, yaraştırıyendir, demet diyendir. Takna çıkarıyanlara börünler. O şu tövüş börünler hem becetini takna 3-4 adamın üstüyle çıkandırlar. O geç sakallı birimiz var bizim. O. Onun çavuşumuz var. Onun adatlık radyatı var da. Artlarına demede oturmayın. Ne etatı şol nemen üstüyle yani bunları Medine personali uğurdular. O birini yaktı. Birbirle uruşturan olup tutturan olup o yine orada deden olup ekrana çıkarıp o eğdip o bu Medine neme yatıyorlar. Onun şu yatıp yokanların söğüştürüyorlar. Onun o tayda oturan var Aşgabat'ta ya tecennek kada o da turandır. O da şimdi ben. Ya o da şunu başarayan işler Floryalak iş. Onun adik geçen oklu demçindir bilemem. O şol yamanlar pöwşenlere o döwlet kurjagym şolar mı diýedi? Şoňa image berýärler-de. O onun bu täze Türkmenistan kurjaklygym täze Türkmenistan ýa-da atdy waýdan ok. Bunun bir imasyny berip bularym şolardan diýedi. O ne ödelen prezidentimiz var diýdi. Kanun prezident diýdi. O edýän zadyň kanunsuz diýdi. Soňky ne Medine nemet o täze Türkmenistan barada gurrun edilýän. Yer su reforması barada gurrun edýär. Siyasi reforma, iqtisadi reforma, hukuk reforması barada. Yok, o zatlar barada gurrun ýokdur. Soňky çykyşynda neme diýipdir Sapar aga? Şu aýdanlaryňyza bir goşmaça bereýin. Biz bir zatlar can edip bir zatları düşündürýäs. Ýöne bulary görmezden gelýärler. Beýleki öz adamlary şu bir zat üstünde gürleşýärler. Ýöne aýdyşyňyz ýaly karşı tarafa işleýänleriň ýene-de biri çykýadany ýok siziň edýän zatlaryňyz ýalňyş. Ine kanunda bu zatlar üýtgäpdir. Ine kanunda beýle diýe siz kanuna karşı işleýäňiz diýip kanun bary ýalyp berkezýärler-de. Şonu legitimizasiýa funksiyasy. Bulun nemetine ben tözüň aratyna girdim. Dadaçaty şu legitim däl. Türkçe'den de meşru däl. Hökümeti legitimizasiýa etmek. Şolary meşrulaşdyrmak. O ne şu tayda prezidentin adı tutulýandyr. O diýmek prezidentin ba diýmekdir. Prezident ba olsa onda hökümeten ba diýmekdir. Diýilen düşünjeleri. O onun kanuny bozup dur. O ýa-da kanuna laýyk
İp başlar bolun o şotayda kanun vardığını düşünmelisin. Oo. Demek şu kanun var deydirmek üçün. Onun saydan gelenli o resmi adamdığını bu tövmek bolan ok. He? Birinciden o resmi adam değil, legitim adam derler. Yani Türkmenistan'da baştan, Niyazet'ten başlap legitim yolbaşı bolmadık. O kıyınan adam şeyle. Yani hukuk koruyucu orgun deyip at bettirler de. Hukuk değilinde halka değişildir. Halk şoňa eýe çykmasa, ol gorayan onu gorap bilmez. Halk hukukyň eýeti halkdyr. Ýöne hukuk goran ol, halkyň garşynda ulanıp berenlerinden habarlar ýok. O da bir gyzykly näme. Ýani hökümet diýilen guruluşyň dini bardyr. Dini hukukdur. Yani hukuk yok, orada hükümet yoktur. Ne? Şulon ediyali taraftan o bizim tecenli demelerimiz. Yani tecenliğin biri Adatlık Radyosu'nda biri kadar o da oyununa oturup yani şu oyun oynayanlar da. Yani ne meyalak o Fox nükleer var. Halkı sangiliyim de diyelim. Rahat. Bu halkam düşünen ok. Şu tayda yankı iqtisadi reformu, başta tiyatri reformu, iqtisadi reformu. Onun lüstrasiya geçmedi. Yankı alak fokus nükleonuz var. Olar size gözünüzü açtırmayanlar. O neyemediğini düşünmedi alak başınızı gözünüzden baylayandırlar. Bir haber oğru ödülen bolurlar. Yani şular oğru ödüler, yankı reformalar var. Ben Türkmenistan'ın bu oğrularından biri de şulon nemesi oyuncu, dili oyuncu. O hem terörist, hem mafyozi, yine de bir sanak nememiz var. Yalancı olmama mümkün oluyor. Yalan söylenen yerime aydıp bilen oklar ente. Onun yönü şeyle şunu oynap bölür de. Separa dikkatli olun. Şular oğru ödülep yokenler, yankı reformu var. Çok muktari. Sen 30 yıllı, 33 yıllı gazından gelen pulun muktarının ten tutaydı yitirilendi. Biliyorsunuz mu? Saparağa dikkatli bolun ayda oturan zatlarınıza kontekst taşından kesip almağa öktedir bulur. Hazır kaydanlarınız. Boyun aldı deyip çıkararlar yine. Men mafyozi deyip çıkararlar. Muhammed ailini kaldırıp nike. Hani bereli Muhammed'e söz. Sağ olun. Benim hemen bolmayın deyip temaniken arasına girme İslam okuyunu saparağını şu biz yankı nemelerden söz ettik de bahsettik, gurrun ettik. Yankı halkın behvidine bolayacak zatlardan, ondan sonra yankı medyadaki oyunculardan gurrun ettik. Birinci bilen hem dinleyiciler hem öz adyna her bir vatandaş, Türkmenistan vatandaşı öz adyna bir soramaly da ana şu biziň aýdýan zatlarymyzdan öz bir akyl terazisine salyp görmeli, ondan soň daşyndaky ýanky edilýän gurrunlar hem şu taýda haýsysy şularyň men garnym doýurýar ýa-da men durmuşymy gowulandyrýar. Şunu soramaly mukadýanda bäzädir şeýle bir neme gidip dur, oyunlar diýip aýdaly ýa-da hani söz tapmak mümkin däl da şeýle bir hereketler gidip dur. Diňe bir ýanky bir ertekler dünýäsi ýan men garnymy açýany ýaşasyn ýanky arkada ýaşasyn ol özi ýurdun daşynda gezip asmanymy gasuwdy. Bir hiljek bir neme köp terminlen yer ütkek gidipdir da indi. Şu taýlarda bir neme mesele bar da.
halkymyzyň has bir ünsüni gönükdirmeli meselesi bar. Şu aýdylýan zatlarda men hojalagyma näme gerýär, men garnymy näme doýurýar diýen ýaly şoň ýaly bir nemeler çykyp durda orta soraw. Men şu adamlaryň ýanky her türlü meseleler bilen näme çykyp sosial media çykyp ýa esasy meselelerin öňüne ýapýan nemeler bar da. Indi biziň günümizde öňe ýapylýar. Ýani başgalar üçin bir neme bolup durdy abi. Bir şaý sepýarlyk bir da. Şu şaý sepe ünsün berýärler da. Şulara nähilek bir täsir edip bolýar diýenmi ýa bir şol hakyky garny doýurajak ýa-da hakyky bir hojalagyny bir hakyky baý edajak meselem vermeler üçin has köpçülikden bir neme gerekmi kadýanda bu hereket hem teşvik ýaňa aýdyp geçdim da şu teşvik diýip Deme Muhammed bağışla ýöne pikirin bilen radylaşamok. O demäň dogry bolmagy mümkin bolýan. Ýa başda bir neme görkezdik biz. Bilmedim, orçça düşünýänsiňe. Hawa men onu Ya dinlemedin mi? Yok dinledim hem gaýta da demetdim. O dinleyen bolsaň ýanky Che Guevara'ny tatan näme diýe? Men malumy ürküzdüňiz diýe de. Bir zat nemetjek bolup diýe. O hemme ýeriň halky ýanky gelişmedik jemgyýetiň halky diýip aýdaýyn. Hemme ýeri beýle däl. Ýeme ýylmal ýa-da ýalňyşlyklaryň gelişmedik jemgyýetler hemme ýerde Amerikada da, Afrikada da, Asyýada da meňdeşdir pikir edişnemeleri. Bunu tan bilen edilýän näler? Siz gaty alňyşýaňyz. Ýanky toplumyň akly bolýan näler? Geynen tagym şeyledir. O akıl bolan bolsa toplum reformaň memletini şu bäşeçeni tanap bilýän bolsaň şonu düşünmedi ýalaklat derler. Ýöne toplum şoňa düşünen ok. Diýmek toplum bizim toplumumuz bäşeçeni tanap bilen ok. 1 2 3 4 5 diýip utrýaryn aýdýan onu şoňa çeni tanap bilen ok. Şoň üçin bu zatlara düşünen ok. O da natural dogrudur. Tebii ýagdaýda doğallar. O şu düşünmeýänleri bizde 5 milyon 4 milyon var diýetler. 25 milyon bolanlar da şu düşünmeýän şekilde galmalylar. Feýle galýar da. Sapara bir sany mysal bereyinmi şu taýda? O. Bir zat ýadyma düşdi. İlleşler bilen gülleşip oturanda, illeşlerimizin biri bilen gülleşip oturanda şu aýtdyňyz-a koýunlarym ürkütýär diýip. Indi biziň çykyşlarymız olaryň gözünde nähili görünýär. Siz zerarly biziň internetimizi ýapýarlar diýe. Siz çykyp Türkmenistany ýamanlaýaňyz, şonuň üçin hem biziň internetimizi ýapýarlar diýip biziň öz halkymız biziň çykyşlarymız barada şu zatlar aýdýar. Ýani näme diýmek? Bu meniň goýunumy gorkuzýar diýmek, ürkütýär diýmek. Feýle. Hemme ýeriň demeti jahil meňdeşdir. Dogry. Indi sapara bu taýda ýene bir soraw çykýar. Indi biz häzir şol jehaletiň nemesini öwrendik da azdakanda anatomiýasyny. Indi biziň jemgyýetlerdäki jehaletiň ondan indi şolara garşy edilýän göreşde onda taktikany üýtgetmeli bolmarsmy? Bu taýda da bir soraw çykýar da ýene. Bilmedim ýanky bu zatları üýtgedip toplumy jahil toplumy bunu ýanky ilmi emede
süre dengeýerlerde, sürü psikologiyasy diýip şonu alakdyryp, sürde bir kısım taman bilen ýa-da ýorunça bilen ýa-ni bizim hududy eýçiligi geçirjek goýunlarymyz bar. Şolaň 1000 sünem, 2000 sünem daşyňda ýygyna düşer ýaly edip bolýanlar. O dağın aňyrtyna näçe ot bolsa oň tapawdy ýokdur, tek ýygyna düşer. Bulara näilek taktika, ýani ýa ýorunça bermeli şeýdip onu aglatalmaly. Bolmasa da gözüni açmaly. Gözüni açaty ýok. Bular ýalak rejimler näetmeli, çökmeli. Çöken soň dargamaly. Bunu yarım demede kömek etjek bolsaň özüň aşagyna galasyň. Onam ýanky demede Napolyon medeletini aýdýar. Ýanky bular ýalak jemgyýete ýanky açyk tutjak bolup öz janyny pida etmeklik bu dowr ýanky günah işdir diýer. Bu jemgyýet çöküp düzelmeli. Bu dikelmesinden çökmesi kolay ya. Hem çöktü. Gidecek yerim yok. Bu görülerim düşünmeyen olsa entak ağırdır. Şey demeli. Sebebi biz bulun yani koyundur kudup verse siz yani durmuşu dünya şu tarafından seyredip görün. O zahirlen tarafından seyretmeyin. O zahirlen tarafından seyretseniz onun içinde kalarsınız. Çıkıvan bilmeyiniz. Onun yani imperiyan aşağında yetişen yani yemeleri, guberneler diyeyin. O imperiya tarafından bu zatlar bilinip yürüdülendir. O sürüyün ne hilek idare edilmeliğini imperiyalan giden tecrübeler vardır. Ägir duruyor. O atırlar o üyüşüren tecrübeler vardır. Sen bir imperiyan koloniyasın. Çok koloniyasının yani dürtüp aydıp şey düşünülmeli oldu da. Ben hemen düşünüyorsun duydum da. O kavullanıp bilenlersiniz. O kavullanmasan çok içine çıkıp bolyanlardır. O çıkıp bolmayan çıkmayacaklardan ne biz lüstrası diyete. Şundan korkyan katlaklar vardır. Son sorgulamalısın. Ne için korkyalar? Onun tanı kendir. Sen adını düşündürecek olayan adamın tanı parmak bilen tanıymalı adam. Öyle düşünmeyecek olayan ummazı kendi. Ne için? Ana elin kaldırıyan soruları cevap verirsin kan diyen bu konuda. Sapar ağa, indi sorulara cevap vermekten öte neme bolupdur, ýene soraw çykypdyr bu ýerde. Neme meselesi var da, ýanky men şu sözü köpüräk amaýdýan bolýan, şu duýarly watandaş diýip. Hani bizim de nemesin cehaletini, anatomiyasını azda kendi düşünen bolsak, tarih tekerrürden ibaret diýer, tarihine ýygylar gaýtalanıp dur diýilýär. Yani şu tarihten sapagalyan bir duýarly watandaş gatlagy bolmaly da men pikirimçe. Ona mäzir belli bir derejede hani men etmesem kim etmeli bu işleri diýip bir nemetmeli da adamlar. Yani duýarly watandaş gatlak öz üstüne almaly diýende şu taýda. Şu taýdan eýen başlamak azda kanda bir nemetjek de. Belki bir täsir etjek. Ýoksam yani diýişiňiz ýaly ol cehaletiň içinde gelip özümiz jahil bolup cehaletle görüşmemiz mümkin däl da. Ol birinciden gat kyn bir ýagdaý, ikinciden hem şol nemetik diýasta arasynda. Yani
cemiyetiň arasynda ýitki diýäs, üstesinde de ýene bir mesele bar. Biziň garşymyza, ýagny halkyň garşysyna şu giden resurslar bilen ýani käli döwleti we şahsy nemesi üçin bähwi düşün ulanýan bir giden nemeler bar-da. Ýani bir jenaýatçy topar bar. Adam ellerindäki gaty uly mümkinçilikler bilen aýlykly, günlükli, sagatly işgärler bilen şu neme göreşýärler da halkyň garşysyna göreşýärler. Şunuň bir farkyna barmak diýelmi ýa-da şu barmaýarlar barmasy mümkin däl. O seni kıynandırayım Muhammed Ağa. Barmaýarlar, barmasy mümkin däldir. Edilmeli zatlar edilmelidir. Adamlar şoňa gönüp bolsa elbette ýagtylyk gerektir, o düşündirmek gerektir. Düşünýän nemen sany bir kritik massa ýetmelidir. Oňam soň ýagdaýyň çykgynsyzlygyna da isletlemese düşünmeli, ýagdaýa gelmelidir. Onam sen düşündirip ösüp gelmez. Yani kuyun düýbüne çöküp düşüp geler. Yine şu at misal getireyin size. Staşına gelip gören adamlar hiçbirinin karlılıkta pensiyesi yok. Elmi tarih nimetini alyanlar. O çağlarım şuları seyretmedi. 90%'nin ki. Bir beştir bolup biler oluyor. O. Şuları değerli bir yaşamalı. Onu düşünüp başlar. O yaşkan düşünmez. Şu at bir yerden beş say geliyendir, neme diyendir. Son için bu gene eğer çöktü, çökecek yerine vardı, nemetti. İstemeyen, görmeyen nemelere ağusuna çileyen olsanız bunu yaşan deyip rahat o. Yannak verirler bir pet gözünü yannak bilen süpürdük onu. Bunu uzağa çekkenin sebebi onu düşündürmeliler. Onu ben dedim ya ben kuvveriyen tecennülem biri tecennül otuyor beylek rahatlık radyoda otuyor. O halkı bilen zangulirde diyorlar. Yani şoları ovadaşın olmalıysa o men ovadaşın ödümün bir bilene doğutluğumu inkar edemek da. O tecennül ovadaştığımı inkar edemek. Yani boşların yanlışlığını açıyan da. O bana da ansat derler. Men öyle tecennülüm. Misal için aytayım. Ya da Kurban Gülü hiç zat bilemek diye men o da şu var. O adamlar ne şu düşünce yetip bilmeliler. O şu Zangülü detmiyorun atları oyunlarına da adına düşünen son. O halk yankı Türkmen halkını katı tamsa kasap ediyorlar. O yiğitler o Muhammed Ağa o Türkmen beyle şungu değildir. O asırlar boyu şuna gelip bilen oldu. Şu şertlerde o bu nebetinde bir yenine bir zatlar vardır. O siz biraz yani fikir etmeni, fikrem giyinişliğin o yemeği dünya karayışını giyiniştirmeye o üns verin. O bizden has yaştınız. Yönü bizden öňe geçmelisiniz. Yani fikir etişlemeniz de, bilgilemeniz de, o hiç sağın aladet netmeyen, o yaşamağa enli eden bir milletimiz var. Bunu düşünün. Siz onları hiç sağ düşündürüp bilmeyiniz. Onun bir karnı vardır, bir göbeğinin aşağı. O esasın emeti şudur, o başka yertiğinin adını, çağının adına fikir eden yok da, gen datları oluyor. Yankı tecennüli oturan yegidimiz var. Görme o gelişek, ben o odaşım. O şol ne bir
öýünden 100 metre eýlekçikli mektep bardyr. Gaza boğan mektebi bardyr. Şota çağatı okuw atmayandyr. Yani profesör adam bolsa, jurnalist bolsa, şu mektepde şu çağatı okuýar. Şu mektebin bir tualetine bir seyredip görse, şu taýda çağatı bilim alyp bilýän bilen okmy. Käşke şol atla gurrun etmedi. Ha? Awa. Tapara. Onun şol adamlar halka akıl berýär-de. Ol elbet bu gowy näme diýer. Sen öz çağan arada edip bilen o. Onu biz öz cemiyetimiz tanamdyk. Bizim cemiyetimiz yani endüstriyel devrimi diyeyin yaşamadık. Öňçülük demeni yaşamadık bir toplum şu ýagdaýy. Bu yaşamadık toplumun öz problemleri vardır. Bunu östürjek diýsem östürýän bilmez. O ýaşlyk etsen onu bilmez. Zawut fabrik kursaň nemetmez. Ne yani tejen gada gowan biraz ilerisinde biz fabrika kurduk. Bilen ehlek fabrika. Traktör fabrika. Gödüňe getirip bilen. İlkulak borçlu şeyh bolmaly, yani kapyorşun deme. Yığınýan dapçatlarından soň ýoş-ýoş detallaryny çykaryp başlayan soň fabrika öwrülmeli. Yankı bizim tejenli ýigdimizden şu adyny bilemok, ýaz birat näme şu ýigdiň adyny öwrenseňiz o baryp gidip sorasyn şu dawda näme boldy dip. Onun 8 tane tekstil fabrika kurduk. Şolun ýagdaýyny nähilekkin. O bu cemiyete gurup bereniň bilen, neme edip bereniň bilen, ýaşlyk edip bereniň bilen bolmaýar. Reform edip ýokak. Şunu görmesinler diýip, ýanky ýigitler siyasi neme, yani günneme nämeler çykarýarlar. O alternatiwy şeyler. Gölöl tığır verecek diýerler. Bolmasa yani her kim gölöl tığır 180 min gözölük tığır fermeri bolýar. Şu taýyna diňe şu gölöl tığır berjek her gözölüge diýip o şoň içinden çykaryp alan nemeler şu. Iki açar. Onuň mutga berjek diýendirler. Mut duz, elektriki mut edendirler biraz. Kommunal nemen badan edendirler. Halka çok gerek. Bizim berjek 100 hektar yerimiz, 500 sığırımız, soňonuň 5-10 ýyldan 5000 goýunly bolma nemesinden şuun mut gaz, mut tuz, mut elektrik, bu halk üçün şol. Yani sen näme berende işläp biljek diýär. Bular bunu berip ýörler. Bu bizden ýokdy bular. Kommet. Ben bunu berip onu geçirni etmem. Bunu berip biljek zatlar eken. Biz pensiyamyzdan başga işläp berip bilemdi ok. Şu wagt yani bermeli bolandy. Akyldan başga no. Yankı pikir edişlemäňdi üýtgedim. Bu ýol, bu deme pikir edişiňiz bilen ne öz durmuşuňyzy üýtgedip bilersiňiz, ne topluma peýda edip bilersiňiz. O özüňizi geliştirin. O dünýä teredin. O dünýäde ýok ordan teretmän nemedin. Yani bizde bolýan zatlar hem bejeti ähli postsovet demesinde, yani ortada koloniýasy bolan ýerler hem bejetinde şunlar. Pribaltikadan galan. Ya bizim yankı yer su mülkiyet reformamız var. Şu postsovet demesinde in orijinal demedim. Şunu men Türkmenistan'ı terk ettim mi? Gidip Özbekistan'a ya Kazakistan'a satan olsam men milyarder olacaktım. Ya Belarusya ya başka deme. Bu bilgi özüm kımbat değerli. O sen ne dünyada dördüncü yer gaz çıkarıp duran yemeğinden gazından kən paylık veriyen bilgi şu.
satmadık. Talap bağımlı yok mu onu deneyim vermedik. O tarafına maydayım. Yönü Türkmenistan'da olun varsa bu Türkmenistan tanımayadık. Bu da hikayede de değerli. Bu real işti. Yani bu işti ne? O taparıklıyım ama onun tuğruna 40-50 adama gerek yalak. O sonralak karış vardı. O vakti hiç kim korkulmuyor nokta. Bunun. Komentar yazıp durur. Marda ben gururum verdim. Yığınak geçirdik de. 3-4 tapar geçirdik onun biri. O kaptanımda Burhan Bıraç otuyor. Onun ağırda yine de onun kıtanak bizim vekillerimiz otuyor. 800-900 erkide 1000 tanak adam. Ulu zal. Televizyon. Hem bir adam var. İnni hakimin başı o Burhan Bıraç o öz aktif demesini tayinlattır. O bizi karşı şu yani privatizasyonu yer su reformasını geçirmeliler demesinde. O ben özüm baranın son için olmasa yani men dedim geçen yerler kendi de. Sondan gördük bulur yalakta Allah halk bizim karşımda ne? Onun yani çıkıp ben tribuna elimde asarım madde. Kim akıllı olsa, edenli olsa, gayratlı olsa, böyle gödüpe yerim vermedi o adam derlip o. O haytin erkek oradan çıkmış o at. Onun biraz yuvaş oldu. Kurban biraz yuvaş dedim. Yok dedim yuvaş olmaz. Yuvaş edecek olan orada hep payınlayan. O karşıdırlar. Yani karşı yandan bile nokta. O düşünüveden nokta da olur. Yani çıgıvaran satın çoponu alak malını korkudu diye de. Bizim o noktalarını ürkü diyemişik. Biz bunları idare edip bilmeyek diye. Yani Kur'an rahatsın korkusu. Bunları son diye idare edip bilmeyek diye. Bunları başına alır gider diye de. O diyerek gidecekmiş. O ne bizim fikir yetişin emeğimizde mi şunlarla? Merkezden biri sıvı deme beriye tevavi yani bir yalak respublikalarda merkezden atma aşkı olmasa yani baydak kaldırılmasa o sen ardında aşk katıklarının bilen ya da hakiki altından neme veren dedi. Yol alacak gelekenne onu gördük. O tevavi yer akbatsan yeri o bizim bilmeyen de atlımız var hakenne. Biz o ortada kolonyasını bilemiz o okuyuk. O yeri anırdan yani Moskva'dan okey değil mi de onu Florya'la gidip verip bolunu okuyun. Netice şöyle. O ne aylak peydalı olsun bolmasın. Yani biz karışsız deyip size Allah bilirler. O gözünüze çöp atıp bilirler. Onu çöp atmak için biraz çıklayacağım ettiler. Bu kağıt verdiler. O kağıt ullokan demede elinde satılıp alacağım yok. Bir preferendi Türkmenistan'ın akıl demesini yattı. O bize mulonlar biz kağıt turbosunu çekip verdik. 2 yılla çekip verdik de. O bizi şey de bulunuyorlar da. O yönü yetkiyi eğer tullokan ne şu at görüp görsünüz. Şu taşında gelip gören milyonlar var. 2 milyon, 3 milyon belli der. Falan yok. Şol reforman geçmediğinin demeti tevavi şu reforma geçmedi o olurdu ne işlep bolya ne yaşap bolya da. O da bollu. Geçmedik reforman önümü boldu bolyadan. O yetkisi inni sizin etmeli dadınız. Şunu sorgulamalı. Kim bunu geçirecek oluptur? Ya doğru ettirim, yanlış ettirim onu sorgulan. O kim bunu geçirmeyecek oldu? O bir geçirip bunu
Epetli öyle onu. 50% olayını geçirdik biz. Ödem 2 yıl. O çiğçem değil. O öter işlemi bilen diye yalak. O diş tırnak kol ettik. Şuat gidip öğrendim. Şuat yine kâde Türkmenistan diyese. O bizim diş tırnak kol ne her imizin 5 mandımız, 5 köpüğümüz bilen, pensiyamız, onuyumuz, bunuyumuz bilen. O yöredilen zaten. O halka kadarını değil. Olmalım değil. Normal bu zatlar. Normal kabul edin. Yok şu ben cehaletten başka da beklep bolyan nerede? O. Biz real ne menem etmezdir. Bu çökmeli. O çöküp zanaga zarda sorayın. İliyeden Türkmençe. Şoğa gelmelidir. O. O gelen sonradan hiç deme yoktur. Yalvarıp demederler. Muhammed Ağa gel şunu düzedelim yerler. Ne ildeşimiz yazıptır da şunu komentar yazıptır. Mut zat gerek değil, tölep alıp bilmek ukuyumuz bolsun deyiptir. Ne bizim vatandaşlarımız şu pikire gelmesi için ne etmeli de? Şu pikire gelip bilen gününde eýem reforma gerek diýer, başga adam gerek diýer, talap bolar adamda. O. Neme ne siz katı ulu yardım ettiniz de. Siz bunu yani tek ölçüp bilen değilsiniz. Ne Muhammed üçüymüz otuyor şeyler mi? Gerekli yerini vuruluşuyat. O. Elimde kaldırıyat kete. O fikrimde o aydıp bolyansa neme diye. Şu Türkmenistan'ın yok da şu. O adamlar 3 olup, 4 olup, 5 olup, 10 olup, 100 olup oturup vuruluşup fikir alıp bilişen olsa o hem de adam düğüne yeter. Bu yanlış haydar etti düzelir. Ne Muhammed deydi ol men razılaşmadım. Onun Muhammed'in tersine oradaydı. Hakikat ortaya çıkar şeydi. O şeydip yuvoş demede bu yankı Türkmenin tarihinde son 140 yıllı bolan zat derler. O şunu öyle şunu yıkar. Yemet ben yönü cehaletten çıkmalıdır. O yönü derdi Muhammed Ervet men gov diyenler vardır. O olması mümkün değildir. Derdi Muhammed'den benim gov derler. Ben aydım ayıp bilemem muhtar için. O boynum almalı. Ne için almayın? Aydım ayıttıracak korkuyorum. Ne öyle kullanın. O halk yani doğru durmuşu itlemelidir. Bu durmuş yönü isteyenin bilen bolyan değildir. Bunun demeleri vardır. Ne ben hükümetin dini, imani, hukuk değil mi? Şu hukuku dikeltmelidir. O hukuk hem de çünkü den olmasa o da dikelp bilenlerdir. Sonra düşünmelidir. Onun eyyeti halk olmalıdır. O beyleki öyle gözevçilerdir. O hukukunda eye çıkıp bilen günümüz hukuk dörep başlar. Siz onu eye çıkartın verir o. O yalvarıp çıkarmalısın. Tamam. Yani iş mi? Size yalvar. O yaşayacak siz bizim yalvarmalı. O ne öyle oluyor? Ha? O yankı ildeşimizin aynı şey aldı. O halk demedi ya da o görgüsünü gören halk. Göreceğim halk. Onun yerine biz kayırmalı. O olurum, o bir de koyunumuzu ürküdüyeniz, malımızı ürküdüyeniz diyeyim böyle. Son şunun internetimizi yapıyorlar diyeyim. Ha? Ama internetimiz yapılıyor, yollarımız yapılıyor diye. Yankı ildeşimizin aydı şey alı, muht zat gerek değil, tölep alıp bilme ukuyumuz bolsun deyip, şu kiçi bir pikirdir, yöne adamda talap edip bilme. Pikirini oyandır ya da. Yo onu bir zat beriyen olsa beyle de bir zat bolyandır. Biz şoňa düşünemiz okda. O mut seni owut beren o. O. O şo wat
altına atır dikkat girip görün var. Gölölü sığır verse verecek neyme dip görün var. On aşağını burada yetik geliyordu. Ya reformu. O şu reformanı yine de bir 6 ay saklanma oldu. Demetme zaten medik kolları orada amadan şey yaptı. Bunu iyidine kaytaracak diye de kaytarıp bilen okul. O halk eline malını mülkünü yerini geçiren son iyidini verir mi? Alacak korkurman. O şu 8 tane ministrin içinden o mentaylat tapışların sebebi başka sebebi yok. Ben rotaydı yeni de 6 ay kalan oldum. O cahile kolyanın ondan yardıma seyredecek mi, bana seyredecek mi oluyor da? O. Yani samtık mı tövür onu, bu topar akıllarları var. Ayda otuyor. Sonuçta hiç şunu işe katışan eldirler. Biliyorlar. O. Ya o. Ben ministrim ne fayda geldi o oğlun. Hiç kaçan yoktu da. Yani kağıda tayin etmeden gol çektik bir yer. Ona da teşekkür ediyorduk. Etmeden edecek. Etmeden hiç adam bulacak kelle. O arada değil mi? O eyleki 8 tanıktan minister var. Hem de karlı. Atlarını biliyorsunuz mu şöyle? Değil mi? Tanıyorsunuz mu? At kalacak mıydı ya? Burada etti etmedi deyip. Hiçbirinin atı tadı yok. Siz toplum yetişip sodatları sorgulamanı öğrenmelidir. Onun problemleri gündeme çıkarmanı öğrenmelidir. Onu elimden biri edip vermeliyle de yoktur. Toplum istemese siz hiç tadım edip bilmeyiniz. O etsen de doğru değildir, yanlıştır, etmelidir. Şu an talep yok. Yani toplumda demokrasiya ya devlet kuruluşunu ya hukukun dikelmesini talep var mı? Yok. Yok. O siz ne yaptık else onu? O yanıp duran ot bolondur. O sonuçta barcak yerine barmalıdır. Tavır edin. Ama öyle öğrenimi geliştirin. Olmasa iyiydi havada vururlar. Yani Suriye yalak olur. Ya ondan beter olur. O vatan yalak olur. Bizde o vatandan beter olmalı. Şu gidişine gitse bundan has beter olmalı. Tevavi. Olurdu ne yapmadı orada medenin emeğini yani ortun yok edişi yalak yok edilmedi de. Bizim Ankara'dan gelen medeni emeğimiz var. Sonra yok ettiler de. Öyle köp böyle onu son 30 yıllar, 33 yıl ettiler. İmtihanları yok ettiler yakın yemede derler. O da atlar Ankara'da dikelleyen de at derler. Şu atlara düşünmeseniz dikeldiğini bilmezsiniz. O da vardır. Ben kendi vurladım ödeyen bu konuda abi. Yok sapara. Söz senin onu. Hava bölmeyin dedim yani şu doğru gittim da ben şu 90'cı yıllara sizin şu yankı reforma ondan soň şahsiýetçilik işlerine edip beren döwründe o döwürdäki deme soraw geldi men kelläme şol şertnama baglanyşylýarmydy ýa ýanky bir iş edilende bir edara arasy bolýarmy ýa bir şoň nemesine değişli şo mesele değişli bir kanunçuluk düzgünnamada çıkıpmydy şo döwür. Indi temamyň daşynda bir soraw bolana däldir. Düşünmedim bu diyemede daşındım içinde nemetmedim. O nem bilen hemen araba nemet yani doğru. Şol yankı mallar neme berilýär-da? Yani işledilmäne diýilýär, ulanylmagyna, köpöldürme üçin. Şo taýda yankı bir alyjynyň borçnamalary var, ondan soň berýän tarapyň borçnamalary var, onu döwlet derejesinde edildimi ýa-da ýa-da ministrliğe bağlı. Ha, şimdi düşündüm. Olok hem mejesinin
demetine çenli yankı doğur deydin ha. Anlaşmatına çenli, troğuna çenli, şertnama hemme deme detalları şuna değişilmelen hemme detalları işlenen. Ha on yuridik demeti gücü nehilek deyip sorasanız o tayda ben doğru tana cevap verip bilmeyen tabi kanunun köpütü indi çıkmalı. Yani teklif veriyorduk da. Bu reforma yani meclisteki oturanları matışan oktu, düşünen oktularım köpüsü. O ne amolyandan bile oktular. Doğruca hani Xitayda aydayın. O ne amolyanını bilmeyen yani o huzurluk addelinin başlığına ben yerimizden minister et koydular da. O şu yıkyanlar bir yeri olup kaldı da. O da atlak hem beceti indedilmeli başlangıç nemeti. O bir ünlü edilip bolmayan da hatta bu da atlak bir ullokan, bir devlet derecesinde bir iştiğini şu adam düşünün doktor. Onu yani biz üstümüze alıvettik. Bu da yanlış. O men kim? Bunu realak loğap gerçilik üstümalar realak. Men bir tam minister men alak 8-9 tanıktan minister var. Bu yönü inisiativanı üstüme alanım. Bu da yankı şu Napolyon'un vatanını koruyan terkerdeni ne kadar dedi şey alak o. Beni son için cezalandırdılar da. Bu da o haklı. Yiyin o. Bu cahil cetneme yani bu da atlan nemetin bilmeyen cemiyete bulur yalak yakışılık. Belki de edilmelilerle. Projekt hökümünde yörüdi, ona diýmek häzir biz şuňky günümizden şol öwre seredlerimizden şol öňünti ýeren bir gezek şo söz ulanmaly bolýar. Men şo teşwik birinjiden ondan soň şo teşwigiň esasında da talap döremel bolýar da ana şu wagt siz aýdýaňyz da talap bolman o ýaşamak mümkinçiligi ýok diýip şol diýmek onda talap döremel bolýar da şol ne derecede bir halka köpçülüğe behwetli zatlaryny öňürti diýmek ki düşündirip yani kamuoyuna düşündirip şonu gündem haline getiren ýagdaýymyzda ýam şol ýanky bu amala aşşakda sebäbine hemşin onam nerden aýdýan ne biz köp zatlaryň terminleriň ýerini çalçakda ýa-da başgaça göz bile seredýär. Hökümet diýilýär bolýan. Hamana şol ýam hemme zat elinde bir döwlet derejesinde ondan soň bir şo taýda näme türkmenlerde bir söz bar da ýalkasa ýaz, garasa gyş diýip. Şoňalyk bir mental näme bar da, düşünje bar biziň jemgýetimizde. Bunda diýmek ki teşwikleriň esasında birinji bilen şu nemelerden çykmaly bolýar da. Ya düşünje ütkemän, ya isleg döremän şol ýankyalak bir gowy ýaşaýşa yetmek mümkinçiligi neme däl. Mümkin däl diýen ýaly bir neme çykyp durda. Teşwik gerek bolup dur häzir. Deme ya soruňy düşünmedim. Ya da ýalňyş düşündüm diýeýin. Elbette cemiyet bilgilenmeli. Bu hökmany neme? Siz bir zat gözüňe tutup görüň. O wantana geçin sizden bir 5-6 kilometre ileride o öz vatandaşlaryny bar türkmenler. O şo taýda demokratiýany urjak görüň. Näme bolýar? Muhammed. O teşvik berip Amerikalılar teşvikam şo taýp näçe trilyon dollar harjadylar, teşvikam berdiler. O pulum berdiler. O kadana realam etdiler. Bolundatdan. O indi men aýdan adamyň
cevabını aldım. Sapara sonra düşünden cevap verelim. Yani benim sorýanda öz-özüme şunjaly meselelerin içinde ya 5-6 ýyldan bäri gezip ýörünmek üçin birinji bilen nämeni öwrendik bu taýda. Ýa-ni soramany. Düýp meselelere azda kanda bir nemetlik aýyl-haýyl boldy. Ýa-ni garadan saýgarmany azda kanda ak bilen garany tapawutlandyryp başladyk. Diýeni şol bizde şu neme bar saparany öz adım aýdaýyn. Bizde bir neme bar, mental kelle bar, mental kafa. Biz bir zatlar öwrenýäs bolýan şonu birinji planda ýa başgalaryna men öz adım aýdýan muny başgalar neme etmesin. Başgalaryna aňlatmak üçin bir ýyl öwrenýän ýaly bir neme bar-da, bir düşünje guruluşy bar. Şonu onda diýmek ki biz öňürti özümizden emekmelde hani kän meseleleri gurrun edýäs bolýan köplen şol hani biz düşündük, sizem düşünüň diýilýän manyda bir halka neme edilýän ýaly bir ýylyndy sizem biziň nemämize geçiň, biziň hatarmyza diýen ýaly bir ýüzlenme şeklinde neme diýäsde köp meseleleri şu şekilde ýöredýäsde andi. Agitaatda diýende düşünüp şeyde bolýar da. Awun çok köp demedýän zatlarymyzy içinde ýaşaýan zatlarymyzy ýa-ni agitasiýa maksatly ýaşaýarda. Aydınlanma diýeli bunu deme doğru goýuly adyna. Aydınlanmak hökmanlar yani bu näçe garanky bolsa gidicik iş dünýäni atylyp bilýändir. Bilýän şonu Muhammed? Ben tägem garanky bolmaly, şonu gidicik ışık o da bir adamdan ibarat bolurmy, 5 adamdan şol ähli men ýagtyldyrar. O entek bulon entek barmadyny barmadygynyň demeti şu wat. Ýöne sen agitaatda propaganda geçýän onun o karşı tarapdan o buňa garşy kontr agitaatda geçip oturýarlar. Ne bulon aýdanlar hiçdir diýe, bular ne şu ejen wasyň git söwüşip börenler bar diýe. Bularyň şolardan diýe. Awa. Düşünýäňmi? Biz ene şolary tecerip bilmeliler. Şoňa ýani akylmy ýetmeliler. O tejendi dogan. Ya owadyr. Bunyň goý diýmeli. Düşünýärmi? O näme üçin goý diýmeli? Sen öz çağaň üçin goý diýmeli. Sen çağaň şo tualetde o täret ne diýip o ýygyny kokunan öýüňe getirýär. Şo taýda ýetişen çağa hiç wagt ne hünärmen bolar, ne başga bir zat bolar, hiç zat bolmaýar. Cahil bolar. Sen çağaň ne akyl şeydi işleýär. Oňda ýeter, ýokary bilim bar, diplom bar, adam okutyp ýörler. Düşünýärmi? Onlar sizden bahym düşünür. Ýöne entek görmeli zatlary bar da. Olaram çykyntyzlykdan edýär şu wagt. Olary da çykarýarlak ýeri ýok. Şol olanyň ýerini özüň goýup gör. Men özüm goýup görýän-de. O kärim şu, hünärim şu. Yani ýoň agit poýdy akan, o taýda bu taýda agitatsiýa diýen tabla traktorym diýen agaltyn diýen näme diýen goşgujuk ýene bir zat hekaýadyk aýdyp berýän emet diýen. Ýöne o hemen eşelonyň lokomotiwi bir wagt gopup gitdi. Indi bir ýerde çörek ýemeli. O çörek ýiyecek bolsaň onu KGB diýe gel berik diýe. Ne sen elinde tema ne şu ne senaryoda şeyle. O taýda da arkadaşlarımız var, bu taýda da neme var? O şeydi o. Halkyň biraz güýmen diýer. O güýme meselem diýer, pulun kesecek diýer. Bir bahana bilen basacak, balyňa çök ýaýan orada. Olar ýalak güýjem bar da hökümetiň. Hökümet bolýan orada, bular mafiýaň nemetini işläp ýörler. Hökümetim derler. O sen bize diye o bizi legitim ýagdaýda bolmamyzy şeýdip üpçün etmeli diýdi.
Olaram şolon legitim bolmasa legitim zat yok da Türkmenistan'da. O şolon kömeği bilen legitim. Ne şu bir hükümet yok. O saylov sisteması yok. O meclisi yok. Bank sisteması yok. Tulaylan tüylerinden aylan yani. Tutolun aşan. O hiç var yok. O bu hükümet yani bu devlet yaşama mümkünçülüğü yok. O bir vaat yani bankrot. Yöne legitimizasiya etmeli şonu bir zat. O yankı nemelen yani porujak tecenlemde kümdücak tecenlemde müstübilen doğur. O başkalara mağun ben ilk vilak ölmükleri neme diyendem. Benden tecenlemez katgayrım görüp ölmediler bir fikir diyenler. O tayı yitemem bir ölmüklerden yiyin diyen. Sapara agit poyuz gitti bunlar kaldı diydiniz ya. Bir zat yadıma düştü. Цирк уехал, клоун остался değil yere. Şol. Ben neden şu köyünü agit koydum adamları. Doğru düşünün. Onun başka çıkarları yok. Onu da düşünün. O gel biz bileni işleştiysen bana ne verecek diyorlar. Ben kendimden başka ne verip bilen ben bilim. Onun bilirler bunlar. O önkü işlep yöründe uğrumuz yok. O atlar biz havadan pul yadat biliyat. Şoňa laýyk bir ýörgünli sözem çıkarıpdylar. Onu bu taýda aýdyp oturmaýyn. Gözüňi ber, günüň gör diýämi? O şonalak olon kada düşünýär. O köpdem şeyler yani goýunlaryny etmejekden däl. Bolýa sapara Yok şon şu taýda üýtgenmese bir adyň neme bolmajagyny bilmeýändir diýen. Bilýär. Ýöne şu taýdan yani işten aýrylsa aýryny kim berjek? Taparaga berip bilmeýär. O. Ben öğrenmem diyen, pul vereyim diyen hovu diyen. Onu işle ver diyen. Kayvat övün ol diyen, kayvat yamanlan ol. Neyme diyteler ediyor. O sağlan hor etmedi. Şey diyemediler, başka neyme diyen. Saparaga. Siz ayda ýylda bir çykýaňyz diýerler. Geçen saparam şuň ýaly soralar gaçyran üçin käýin eşitdim izleyijilerimizden. Ayda ýylda bir garşylaşýas biziň soralarymyza ätleme diýe. Şoň üçin sorak geçeýin. Yani Ýa-ni Awganystan barada aýtdyňyz. Ýöne şo bilen baglanşykly soragdan başlaýyn. Ne bizde suw meselesi gün-günden çylşyrymlaşýar. Munyň çözümleri barmy diýe. Ýöne men bu soragyň üstüne öz soragymam goşaýyn. Şuň ýaly uly bir problemi bar ýerinde hiç hili munyň zady ortağa çykmaýar. Bunyň üstünde diskussiýa edilýär, şuň ýaly çözümler bar diýip gündeme getirilmeýär şu problema. çözümleri bir däl kän nemeli çözümü bar elbette. O anpat däl, o kıyın. Ýöne sizin şu at hökümetiň çözüp bilmeýär. O näde çözümlerligine men aýtjak gel, näme üçin aýdaýyn? Olar ýene ýaşar. Ya o aýdanlamam. O şoňa puşman edip görne. O malymyzy ürküzdüň diýip bizi o atyp öldürip. O biz ne kän sizin goýunuňyzy nemeleňizi ürküzjek gel. Onu bilin. O barzak yerine barsın göreli. O näýle bolýakan. O taýda ýaşasak mennel adamlar. 74 ýaşyň içinde ýyp barýanlar. Siz o sizin aladaňyz men etmeli bolsam, az görersiňiz. Etjek gel. O ýonka denmem däm etjegim bilemok. O ýalňyş edipdiň diýip biri atyp batyp öldürip bölürdi. O onam siz bileňiz ok. O ben birinden sağ bolsun eşden yerim yok. O doğru etipsin diyen adamım yok da. Aytam bizi işten ayrılan günümüz o 8 sanakdan bir minister o toy edip bölür o. Yücü paylap. O. Bolýa.
Onda kän bir wagt ýitirmän beýlik soraga geçireýin. Hani geç. Saparaga diye. Türkiye ve Rusya'dan misal alsak, şu yurtların yerli mallarının hili, Xitay'ın çıkaryan mallarının hilinden hasaşakta. Türkmenistan'da patentli üreticiler üçün nähil düzgünler bolmaly diye. Şu wagt Türkmenistan'da hiç il düzgünem yok, bolmady mümkünem däl. O soň yani täze Türkmenistan guruňuzda. O soňa jogapkär adamlaryňyz. O nädip işlemeliligini, nemeliligini onu neme dersiniz bu saparaga hemme dady jogap berip bileri ýalak bilgili bir akylly adam däl men. O ýöne bilýän işin etmeliligini bilýän, işin gowy etmeliligini bilýän, oň düzgünü, tertibi, normativi, gosty, standarty ýene şu meňdeş bu topor nemeler bardyr. Bu zatlar ýöne öňümçilikde o diýdim bolýanlar. Yani halkara demesine demediyen olsun halkara standartlar olmalıdır. Bahadır. O son normallarını öğrenmeli, son demetmelisin. Hemen size partadan misal vereyim ne? Standartın nemediğini düşünmeniz için yani ne bir süyüm valakno tatiyatsa tatmalı olduk. Öz başta tatamda oktuk. Bizde Sovet Soýuzyna normalary boýunça yani laboratoriýalar watda analiz edýärler, sort belýärler, selektiýat belýärler, olaň udynlygyny arazmyny nagruska näme dip bir 10-20 tane pakadatlar var edýärdik. O şoň bilen Sovet Soýuzynyň içine öwrüňde kabul edilýär. Onu şu standartlar boýunça da baha berilýär. O daşary satmaly bolanyň bizim laboratoriýalaryň emmetini kabul eden oklar. O bizim laborantlarymyzyň hemmejeti daşary emmetini standartlaryna öwrenmeli, hem çoň emmetini almalylar, sertifikatyny. O biz aýda 30 sanak, 20 sanak laborant okudýardyk da başda biremenli demedi. Şol ýalak standart giren soň ýanky malyň hili halkara derejetinde ya da yerli derecede diýilen ýalak neme diýär. Bu ulur ýanky hünärdir, kärdir. O bunu taparagany hurda demedi oturmaň. Bu ýanky bunu size düşündirip berenler şular ýalak demedir. Buň üçin bu topor çaý towatmalylar. Buň üçin Türkmenistanda gostan dast dip neme bardyr. Ýörütip pudok bardyr. Olar ne pok edýär bilemok. Bizim döwrümizde de ýydyl dady yaranok da tebe bilgi ýok da. O taýdam ýetişdirilýän neme ýok. Bizde teknik neme, ýani öňümçilik nemesini bilgi berýän institutlar ýok bolmasa mümkin däl. Ýapyk döwletde bolanok. Ady var, özü var. Olun ýöne ýok. Bizim meclisimizde de ady var. Prezidentimiz var, adı var, özü yok. O konstitusiýamyz var, adı var, özü yok. O hukuk diye kanunlarımız var, ýöne kanun yok. O bu da şonun alak bir zat. Bilmedim bu jogap berip bilmedim mi? Bilginiň ýok ýerinde hiç gele bir standartam gelişdirip bilmeýändirler. Yeme Türkmenistan primitif babaryp demesine öwrülen siz bir zada düşünüp görün. Bilmeýän zadyň etip bolanok dip men kän aýdýandım. Ne bir bazar komy, tek Orswadaryň bazar komy batda. O şonu zampred etdiler. Ýanky ähli ykdysadyata jogap berýän birinji adam Türkmenistan. Bazar komy ne Orswadaryň bazar komy. O däne standart barada gurruk edip bilersiňiz. Bolýan atlary ýa görüp bilen ýok da ýani ýer şol. O banky ýok. O statistikasy ýok. Ýok da ýok. Näme allandy dem. Ýanky propaganda, onuň siýasatda populizm diýip bir zat bardyr.
o boş porruk o söz vermek demetmek yani altına atar näme o görülsüzür diyen ýalak. Şu zatlar yani bir milletin bagtyny ýatyran zatlardır. O şu zatlardır. Gaça durun. Sizde ne yani bilgi olmasa o sizi yani propagandistler, populistler, o dini sömürýänler, yeniler o rahat ağlap siz yani demokratik yol bilen test bereňizde de ýalňyş adama test berersiz. Yani bizim cemiyetimizin gelecekteki problemlerim şolara alıp dağıtlardan ibaretdir. O siz saylaňyzda da o işini bilýän, biljek, size neme getirip berjek adam saylamarsaňyz çeneti gowy işleýän, size gowy söz berýän, o ağlap bilýän, mullap bilýän o adamlara test berersiňiz. Toplum köpü şoňa berer, şeýle bolardy. O betbagçylyk şu taýlardan gelýändir. Ya ösmezligim şu taýdan gelýändir. O jemgyýet gelişmelidir. Gelişmeli üçin bilim. Yani bu nemesi doğru çözümü, yeketek çözümü, şu bilimin üstüyle bilimin geliştirmelidir. O bizde bilim diýilýän ýerin tuvaletinde kendi yani neme o Hudaý saklasın. O bilimin adam adı alıptır da. Ne şunkeden gururumuz var. Yer su reforması, bağlarçılık, hususiyetçilik geçmesi vardır. Şu zatlar ya sizin mektepleňizde, institutlaryňyzda okudulmalylar. Okudulýan diýip soraň, şu zatlar soramalylar, soraň. Onu bu jemgyýeti yani gelin düzedin diýeňizde de düzedip bilmeýän. O bilmeýän adam edip bolýan nädir? O bilmek üçin öňüňizi geliştirmelisiniz. O şu at daşary çykanýyz bir kaptalan betbagçylykdyr, onu beýle kaptalan bu şansdyr. Bilge erişip bilýäňizde. Ya eýle ya beýle. O wagtyňyzy boş ýitirmeli, öňüňizi geliştirmelisiniz. O bilgi dama gerekdir. Adamlaryň gyzyklanýan ýene bir soragy bar ekensiz Sapar aga. Ene diýe sözlemini gyzykly başlapdyr. Sapar aga taryhy milliligimizi, ata-baba däp desurlarymyzy elimizden alýarlar. Awçylyk, aw tüpeň hiç saat ýok elimizde diýe. Täze Türkmenistanda şu zatlar bolarmy diýe. Düşünüşüm boýunça aw tüpeklerine ruhsat berilermi diýjek bolýar. O neme men bu inimize neme diýen adı tampo diýen. O men 8 sanak aw tüpeğim vardy, özüm awçydym. O ýene Türkmenistana baranda ýene de awa giderim geler. Men bunu aýdaýyn. Şu kanun yetmejek bolsalar biz açdyk. Onu aýdaýyn. Hawa Halmyrada aýdypdy. Yani düşünükli dillaýdaýyn. O näme demesi bar. Hatta men teklifim kabul etseňiz o yani kulluq edýändirler etkerler. O yaragly her etker yarag bolmalylar. Avtomatmy nemesimi o personal yarag. Yani pushka tank del, raket dellen ýöne şeýle. O etkerden boşanly şolary bilen bile gaýdarýarlar. Olanda da hiç bir ýanyny göremok men. O bunu ýöne yani siz kanun çykarýanlaryňyz o şolary kabul etmeliler. Yani bular ýalak deme yani jemgyýet gelişini edip bolýar da. Bizim jemgyýetimizde kyn bolmagy mümkin. Onu ýöne Şwitsariýada o nähilek ýaraga bolsa şu ýaraga bilen dembileg diýerler. O seriýa nomerini ýazyp jemgyýet gelişmeli. O jemgyýet gelişmän o köp zady etmäňiz dogry bolsa da hoplu bolýar da. Halmyrada agada aýdypdy. Hani onda da häzir neme bar diýipdi, 2 sany tüpeň bar diýipdi. Öýünde sizde barmy ýaňyzda? Menne tüpeňden başga zatlarym bar. Men nemerek Aýtyp eleme. Ýöne aýdyşyňyz ýaly dogrudanam hökman şu ädimleriň ädilmezinden öz alyp halky bir neme etmeli, bilincini artdyrmaly diýämi?
Diyeme toplum gelişmelidir. O geliştirmeli hem kişi dikkat etmelidir. Şu tarafa onun kömür etmelidir. Kolluk vermelidir. Toplumun gelişmesi için. Gelişen toplumda yaşamak cennettir. Gelişmedik toplumda sen kanun ya böyle kıraatlarında doğru oyunda da işlemez. Gelişmedik nemiz şeyde oluyor da. O Türkmenistan'a kanun yok değil, yazılı kitapta demede bara. Yani toplum kanun bilen işi yok. O işin olmasa o kanunun temelen işi yok da. Şu yerde geliyor bunu. Yani şu an yani Türkmenistan'ı dövren turup gören adamlar var da. Vazifeli adamlar değiller bunlar. O da çolong günü. Olong demi günü sizinki de elbet bor. Şu at koyalaktır. Türkmen hiç şu at ertesini fikir etmeli nokta. Ne Berdi Muhammed en ulu yani vazifenin emretinden maskarası bilen oturdu. Çolong çağların dağıt günü. O. Halk düğüt büyüt eder. Özüm cahil koyun için eder. Cahil eder. O yani gelsen cemiyette hiç adam olmaz. Biri geliyor biri gidiyor. O zatlar birine bir normal cemiyette yaşatmıyor da kimin prezident olmadı, çağatı mı, çoğuğatı mı bilen adam yok, ne diyen adam yoktu. Hem yok şu kanun diye işlet bu da. Padişahın çağatı için böyle ki bayım, garibim demesi için. Şu yağdaya gelmese bizim yani devlet demesinden o dinimiz hukuktur, kanundur. O biz iki taraftan dinsiz oluyorsa şeyle oluyor da o kanunun üstünlüğünü dikeltmeyen hiç de dikeltip oluyor. Ölümcülüğün dikeltip oluyor nedir? O kanunun üstünlüğünü dikeltmek için kanunun eyeti halktır. Halk çoğu düşünmeliler. Çoğu iyiye çıkmalıdır. Hukuk koruyacağı vermelilerdir. O kanunu hukuk koruyacağı versen hukuk kendi koramadı, önünü korar. Häzirki bolup duran ýagdaýy şo. Tebigidir. O siz iyiye çıkasın diyelim ok. Bu aradatda bedesin diyelim ok. Hiç sada yani hiç sanın aradat etmen bir kovu yaşasa korkmuyorum bir değil mi? Toplum var bizde. O katılır ben bolşumuz şeylere. Sapar ağa indi men beýleki mesele soraga geçeýin. Bayramhan ýazypdyr. Hani aýtdyňyz ýaňy şu kitaplarda, zatlarda öwredilmeli diýip, ýenem şoňa ýakyn bir sora gelipdir. Öz milletini ýok boluş alyp barýanlary täze Türkmenistanda tarih kitaplaryna bellenmesi insan hukuklaryna garşy hasaplanarmy? Sizin pikiriňiz näme diýip? Düşünmedim. Ne? Häzirki nemeler öz milletini ýok boluşa alyp barýan adamlar var. Zatlar. Topar diýeli şolara. Şol topary Türkmenistanyň taryhyna hökman girýändir o. Nähili ergenç dönemine geçendigini Türkmenistanyň şo taýda da şolaryň ady geçmeli hökman. Indi şunun ady geçmesi insan haklaryna garşy gelermi diýe. Bu arada katı arada çıkeni iyileşme o çoluk arada dediğin oldum tuğulama diyemem biz tarihimiz bilen yüzleşmelip kan ayttık da bizim o bir esati çizgilanmagan bir şodur o tarihini bilmeyen o yönünü görüp bilmeye o geçmiş bilen yaşamalı onu tarihimizi bilmeli önümüzü görmek için bilmeli. O tayda birinin adi ağdalarına o kemtiler yani emedir yok. Bu ağdamlar orta ağdamlar hem bize. Tapavut yok. Biz yani kıvağın arşivini açmadık bir ortada. O ne tane hukuklarına karşı mı? Biz onu kaytan yapmaklık tane hukuklarına karşı. Yani onu gizlemeklik. Bundan katı korkan ekenler. O
Bulon sani bizim tanımızdan kânek. Ne hemen anladı. İllisle sıfatlara düşünüp koyun. Saparamen. Biz 40-50 adam, 200 adam olun. Yani düstratı var arada türmelon bolmadlığı var arada gurrun ediyse. Şunu gorlayan yani Berdi Muhammed ve Öpürünün içinde birem yok. Ne yapayım? O insanın hukukunu koruyup Öpürünün içinde de yok. Biz yanlışlar diyen olay mı alıyası? Biz gizlen diyemiyoruz, biz açık diyeceğiz. Onun şunu gorlayan yok da. Bu katı düşündürücü. Sapara şöyle bir neme var da halk arasında. Öleğinin arkasından yaman gep edilýän däldir diýilen düşünce var da halkyň arasında. Şoňa görä neme diýen bolmasynlar bular. Yok, öyle olsun, değil olsun, o tarihte yazılan demep, o ölsüne değilsine seyret duruyan neler, Stalin geden de atlarını aydıp görsün zaten. Ayıp mı der? Ha? Ya Hitler'in geden de adını aydıp görsünüz. Ya Trump'ın edip görün atlarını, giden de ona mı aydıp görsünüz? Ayıp da atlarım oldu. Halka pasış etmek için nemeden bir neme de psikologik bir hücum da. Halk şu zatlar barada gürleşmesin diye. Neme değil, neme. Cevap verdim. Kendi geçeli başka soru var mı? Hazırlıkça başka soru yok. Muhammed'in bana soru var mı? Muhammed yine kaçıp gidip duruyor diye Muhammed. Muhammed'in kaçarak koyuyor. Yok, dinle otuyn Sapara yani şol birazcık nememiz has gençrak boldy diýen temamız. Benim şoňa dinleyici moduna geçtim. Hazırlıkça soragym ýok. Ýöne wagtymyzam 2 saatdan geç gitdi. Bollu deli biz o TikTokçulara dönüyor. Hakikaten. Oňa da özüňiz günäkär Sapara. Ayda ýylda bir gelýäňiz soru soraýarlar. Hawa sorular zatlar ýüze çyksa neme bölmem mada bir kanalyň ya ýaýynyň ýankaly kommentariýa bölümi bar da var asliýetinde şol biz näçe gurulmalar edýär soraw jogap edýär ýaşullarymyzyň pikirlerini dinleýär. Şu ýerlerde asyl şo taýlardaky nemeler ýankaly soraw jogaplar da şol nemäniň ýanky biziň jemgyýetiň ýa-da biziň auditoriýanyň näme derejede aktivligini ýa şo meselelere garşy näýilek bir düşünjelere eýe bolandygyny görkezýän bir bölüm da şu kommentariýa bölüm. Şo taýlarda has köpürak paýlaşmaly kadýanlar ýyleşlermeden pikir düşünjeler. O paylaşın, o sizden biz köşeklüğü hantama däl, o durmuşum, yani Türkmenistan'ın ütkömedem, o bizden veterim size gerektir. O elinizden gelýäni şu jaga onam etmejek bolsaňyz, o bize gurlar koýur. O ne işimiz var diýip, onu diýip bilýär. Indi Sapara şu neme meselesi var. Biz bunu açtık. Aslında köp tarapdan seredilmede yani entem belli bir nemede gatlakda bar da şu illeşlerimizde şu gürleşilýän zatlar hani gürläp edilmelimi bu işler ýa-da şu wada şeýle gürdiňe gürleýän hiç zat eden ýok diýip bir düşünje ýa-da halk köpçüligi ýene şu taýda atletinde şol bir ideologiýadan başlaýar hemme adam. Biz de diýmek ki bizler şeýle bir çäklendirilipdir köp zatlardan. Ýanky gürleme ýerlerem biziň nemämizden çykypdyr da. Biziň medeniýetimizden diýenmi näme diňe şu hereket bilen hamala bir zat edilýändir diýen ýaly bir düşünje ýa-da häzirlikçe näme. Diýme Muhammed ağa o gowleme berdim ýanky ýupuju diýen. O
Yani hiçtat edeni yok diyen bir gayız mı bilemo o demesini zıntını. O biz devam etmelik. Ha? Muhammed. O biz şunu ayttılar. O biz devam etmeli. O kedi takmin eder yani. İş eden yok diyen olsa o biz devam iş etmeli. O bir. O ikinciden devam için etmeli. O iki. O biz sen etmelilerden devam için biz etmeli. Ha? Yaşayacak atın o Muhammed Ağa'da sen işin etmeli. Soruň ödü. O gelşi deme. Bu realak soruğa o doğru cevap vermeliler. O Muhammed Ağa'nın size berisi var mı? Ya ben size beriyim mi? O biz ne için size burada det vermeli? O bu durmuş size gereken mi? O biri edip vermeli orada. O hiç tat olmaz. Onun öňünden aydaly. O biz size hiç tat edip vermem borcumuz yok. Yani bilgimiz var, edip bilýän zadymız var da. Ha bunun isledeni edip bilýär. İsledemeden cehennemin ardından ayrılıp geçin. O bir de tapavdu yoktur. Size adamlar verirler. Bu ne aylık düşünce? Siz nimet yani. Ya, borcumuz var mı size burada edip vermek? Ya kimin borcu var size burada edip vermek? Şunal sorularla karşılaşan yerimiz var ya, onu nemeden misal alıp bilýärsin häzir. Eger hemme zady birleriniň etmesine garaşýan bolsa, onda biz öýümizden çykmaly, garaşyp oturmaly bolýar-da öýümizde. Olan bir meňze etmesi bolup gidýär. Yo o edenine de Yankol Napoleon'un Yegipt'te ekspedite getirenlaki o kahraman var ya. O sonralık öldürülmeli bir. İslenmeyen yere o siz islediniz yani onun bizim etmedik mi? Yeni alak deme orta çıkıyor da. Yani bu Aňyr tarapyň Ortlar Üniversitesi diýilýär da. Türkmençe näme näýlik terjime etseň bilen ok gödök gelýär da. Şoň üçin etmäýin. O nadanlygyň aňyr başy. O ýa soru bermäň, soru ýalak soruň näme gaňyrtyny bir nadanyň oturunyň nämesi tutnamasy. Ýa jahiliň ýa-da gaty jahil bolmaly. O ýa bir size kömek vermäli ýa-da düşündirmäli näme dip öňe çykanyny şoňa sen näme etdin dip soru bermäň o demesini düşündirip berip bilýän. Ta bolsun aýtmalyam. Ya milletler bolmalyam. Meselelerin dile getirilýäne meýän bir deme da bir başlangyç ädime etmek görüşonam. Demek ki şol ýene şu aýlanyp öňürlüp şol näme gelýär-de şo mesele birleri Yo hiç size deme yani bitinizi ojor oduna haklanýarlyk bolsun size hiç kim hiç tat edip bermez. Borçlum derler. Hiç kim size hiç tatdan borcu yoktur. Etsek bolýan öz içinde var bolsa yüreğinde var bolsa eder oňa da siz yani oňa nemesini bermelisiniz. Hormatyny, tiýlany, nemesini. Ne haýlak ýöne neme ýawan neme diýen ýalak. Bir size bir zat edip bermeli. Ama sizden de yani arkadan edip görün. Akıllı şehir bulup verip. Şotayda yaşar. Ön biri alternatif kurup verdi. Ha? Ya kurulmadı mı Muhammed? Yok, Altınasır kuruldu. Altınasır diyen. Dowama mene Türkmeni näme diye Türkmen dünýäň ähli ýerinde döşüni gaýşaryp gederýärler diýenlerim eşitdik. O şu adam dünya tanıttı diye o dünya tanıya bizim şu oraya aptal bir neme millettim. Bu gaýda dördüncü ýöne akyllyň o dünya tanıttı. Onu hakikat.
Onda wagtymyzam O bolya illeşler sağ olun. birazjyk Yani bu tema uly biz ýöne bir başyny başlap koyduk. O bu demesini, öýüşini tivedin. Bir o Fazhap kitabyny demedik görün. Näme ýitireningdi. O mene şu GPT'den soradym bolyn. O köni yaralam gozgody. Wagty. Birden sorapdym dedim. Sapara wagt aýryp geleniňiz üçin köp sag bolun. O size de men gürledeniňiz üçin şeýdi gürledip durun. O bolmasa ýa türkmençäni ýadyndan çykarýan. Bolýar. Sag bol onda. Sag bolun. Saglyk görüşelim.